Innik sapak hazap sapagydy. Muallim klasa girip atanyň ýapyp gaýtma unudan jurnalyndaky geňen aý bahary gördi-de güle-güledi. Nowasydan dil muallimini çagyryp gelmegini haýyş etdi. Dilçi muallim baha goýan ýerlerine üýtgüsük sanlary görüp gözlerini klasyň içine elekçelek geldirdi. Mene gözlemeden anamok, köpekov, bilen mullugy. Göremok, bilemok näme bolupdyr? Bir ýanky 20.000, 200.000, 2000 näme? Men goýannym dige ikilik bolmaly ahyry. Mene zatdan haberim ýok. Ýöne goýan bahalaňyz ýesen bolaýmasa ýurlaşmy boldum. Okusura täzeden gülke berdiler. Dil muallimi egenlerini gysyp, iki elini ýanmaşyny şarpylladyp urdy-da klasdan çykyp gitdi. Gülki köşeşip köp wagt geçmek adap muallimi aty köpek ýerden turdy. Be köpek görýän görsen ýokda ýaly. Hany geçeňi. Ölçül raýyp ber. Duýdansa sapak sorulmak aty köpek azda köpde azratdy. Ol ýaýdan zırap ýerinden turdy-da hara isteýän ýaly töwregini gözaýlady. Kaptallaryny eşdilýän pişirdilere diňşelgenip manalmagy ýerleşdi. Emma oňurda düşünip bilmedi. Muallim sowalyny gaýtardy. Ölçüler näme ýerler? Köpekov. Aýdy ber. Diňleýän. Ölçülermi? Ölçüler hil bolýar ulaşmy boldum. Meselem barmak, sere, garış, gev. Ondan oğuz, goşaguç, guluç, yarım guluç, ýene kadak, kirbenki, çetber, kile. Ölçüler geçirýän aty köpek bir sebäp bilen oku gelip bilmändi. Üsteden soňra ýurdaşlarynyň ýumuş sorap biljegim okujagym bolmandy. Sebäplen oku şeýle ýüdýärdi. Bundan urdum kılıcı Arapda şanglar uze diýdi. Kar gulp bar ýaly meňde ýapyşmaga spalgyr diýdi. Näme diýsen köpekov diýip Azap muallimi oň sözüni böldü. Ikimi şeýle gepleşeli. Innik sapaga şenne şu teman suwara bilmesen, 200'lük 2000'lük bahadan iki sözüni menden almaly bolarsyň. Düşündiňmi? Özüni bilip goýup, her dady etseňem, meni dil muallimiň ýaly ýökürip bilmersiň, düşünipdimi? Düşünipmi oldum? Innik hazap sapagynda muallim ata köpegi ilkiniz bolup ýoňa çagyrdy. Tawşyrga sorady. Ata garatagtaň öňüne ayak çekdi-de muallimden ýazmalylygyny ýa-da ýatdan aýtmalygyny sorady. Ýazmak wagtymydalar, ýatdan aýdyber. Hoş unhanyny. Hasap edip metrden başlap birinji hüner. Diýdim, dogry ýösü bol düdügünni 10-dan galýa. Dekametr 10 dekame 1 hektarlyk meýdanyň her tarapy 100 bolar. 10 kilonyň 10-sy 9 sentler bolsun. Onum 10'ı köpersek tonna şenin agyrylsyn. Tonnaň 9.000 kilo. Muny hemmeler bilsin. Sana bersen milyonym şey dip 10'dan galýar. Hazap muallimi gözlerini gulugyna ynanmaýan ýalyp, birde geplep turun okusyna berdi. Doňa oturan oglunyň ýüzlerini seredip, emaý bir ýerinden turdy. Ayaklaryny garaklygyna basyp arkadan penjere ýaplady. 50 metre geçip maýdalaýyn başyndan şüde 10'ndan düşüp aýrylyp dur daşyndan. Decimetr 10'ndan bir geçip barýa duşundan santimetr 100'den bir milli müňden bir gelýär. Aty köpek sapaga jogap berýärdi. Aty köpek ýetişibildigini tanaýardy. Onuň verşok, arsyn, sajen, wörst, litr, put, gadak, lot, gram ýa-da ölçü birliklerini täsirlik, anyklyk bilen goşguda getirisine muallim haýranlyk aldy. Ol aty köpegiň goşu-goşýanyny habarlady, eşdikdi. Emma okusynyň büýük göçük dehini baradaky pikir göli ýatsa turda oň kellerine gelmeýärdi. Soň şeýle okusynyň aýdýan sözlerini ol bütün durkuýla berilip, galagyp beýku edip goýberdi. Hay berekellah okusym, saýra ber, sana ber. Inni sagat tutoyun, gece gündüzden başlap, 24'de deň bölüp duranlar sagat işläp, 60 sekund 1 minut aýlanyp dur zyk-zyklap, 60 minut 1 sagat wagt şeýdip tez gelýär. Okusy tapaga jogap berip utardy. Muallim ondan gözlerini erman durşuna, gaty dogry diýýärsiň köpekov. Wagt şeýdip tez gelýär diýip uludan demin aldy. Hawa. Wagtdan dogry peýdalanmaga, köprek bähbid almaga, halky peýdali işler has köp bitirmäge çalışmaly. Ýogsa birden şeýdip wagt tez gelýärdi, ömrüň soňlanyny belli bolman galar. Hazap muallim birden ýergirdi. Sene boş däl köpekov. Eşidýärmiň? Kelle boş däl.
Özüňe mine isle 500 et, isle 5000 et bahan 500. Ullu kan 500. Hakykatna etsen, bu jogabyň üçin 500 sana dil mugullum goýmaly. Goşgy dile degişli. Ýöne menem goýjak sana 500. Asal finaglarda da şu jogabyň üçin diňe 500 goýjak radymy. Hatta köpek ketini skyrmaly berdi. Oruna geçdi. Olan kurdu her dilmen kaşeýdi tamamlandy. Okuwçylar gyýyka taýýarlyk kurslaryny geçip Gadal muallymlyga ýetişen kadrlar hökümine owary berdiler. Hatta köpegem owazynyň gapdalynaky depe bilen baglanyşdyrylyp käte, kümüş depede diýilýän owa öz ketiýabyna işe berildi. Şahyryň ömrüniň kämillik döwri başlandy. Göreş döwri başlandy. Çakmyjak. Muallym men 24 ýyl işledim. Şahyrlygy bile allym da gittim. Alkymyny allym menem şu ahalat. Sendiň muallim, şu diýilýän melamat. Täze muallymyň öz okuduş oğlunlar tapaga öz emirliktiriş, öz gaýaklandyrış usuly bardy. Şagyrlygy ýersiz ýere huwatylyndyrjak bolmazdy, gyssamazdy, darykmazdy. Ata muallymyň tetini gataldyp okuwçynyň üstüne gaýgyryp duranydy. Stolny ýumruklanyp görýän ýokdy. Emma şonda on klasynyň okuw gatnaşygy, ýetişigi özüňkiden hemişe tapawutdy. Ol sapagyny sadalyk bilen, fowdalyk bilen düşündirdi. Wagtal şagyra gyzylgyran gülüşdirip diýin söýerdi. Iň ýaýmetli tarapy, ata köpek muallym şagylary anyk dürs geplemäge şogul urup durardy. Okuwçylaryň gepleşinde, sözleri aýdyşynda tähel niýet hakyklyk eşitdigi, onu derrew döderdi. Tymharlar toslap, onu gülkä garyp, nowsan ýatdan çykmady ýal derejä ýetirerdi. Aslında onun öz gepleşinde hem ujup sözü kusur ýok däldi. El erkekleriniň züretine meňzedürek aýdan soň, gelin diýmeň ýerine gezin, görüň diýmeň deregine gözü eşitilýän taparlaryň bolmandyrmaýardy. Emma atam oğlum munyň üçin birjikde darykmazdy, utanmazdy. Ol öz diline husury, gaýtan mysal hökümine ulanardy da ýaşlaryň ýol bermeler hadetine görürdi. Käbir sözler aýdyp gülüşdirerdi. Şeýle bolmasaň, ata köpeň okuwçylar bilim sowgat almaga da galyksarra gyzygdylar gülün. Onun gülkülü gürrüňlerine aşyk bolup mektebe howlurdylar. Emma günleriň bir güni klasda okuwçy oğlanlaryň üzülkeli adammy onu inkide goýdy. Muallim döwri ýagdy elbetde düşünýärdi. Şoň şeýle näme hoşlandyrlar. Toýatomga gidendirler. Ýanatalarynyň kömegi alyp baran bolmagy ähtimal. Gellerler umydy bilen ýagdaý ikunçdady. Üçüncü günçdady. Emma dördüncü gün gatnaşyk olaryklardan peselli, ýerine ýetmeli. Ýagdaý anyklamak üçin muallim sapakdan galan oğlanlaryň köwüşmüne hatarına elin aýlanmagy ýüregine dugdy. Ol owanyň iň ilerki hataryna oturýan köp şagaly möwlenlerdi goşa oğlunyň öýünden başlamak kararyna geldi. Oku barmayan oğlanlaryň üçüri şo topardandy. Olaň garnaşy ýa-da ýakyn goňsuzdy. Muallim botogodan içerik ýatlanyň törde iki büküşük bolup samrap oturun. Bir mahal harman üstüne hakkullosu varıp, pişik tırnaklı gaýdan aksahit mollany gördüdi, ýagdaýa badabat düşündi. Bir çetde oturdu. Öýestir okuwçy oğlanlaryň käbiri onu görüp gowsunuşdylar. Ata köpek oturuverin, arkaň oturuň diýip işaret eden soň, olar ähli ünsiýene helle gönükdirdiler. Hawa. Sowapyk Allah ýardy, ýanky ýaly ýoldan çykan tersalary yer ile ýegsan edýän awaly gazal gatyken. Şolary siziňki sizleriň hem ýat beklemeňiz. Käpir tersalada duşaňyzda şolary gazallap daglamaňyz, itmasgara etmeňiz. Asal uluk sunaldyrmaňyz gerek. Anga başga bir ýerde şunuň ýalam diýilýär. Bir namazyň ýüzü şumdyr, uly şum. Bir namazyň sekfeti hem raýy şum. Bir namazyň elinden iýmäň tagam, bir namazda lagnat eýlen hemme. Bir namazdan gara keyik ýaşyrak, bir namazdan laýda doňuz ýaşyrak. Bir namazdan kim namaz kim ýaşyrak, hassa bolsa halyň sorma bir namaz. Gördüňizmi? Musulman benneleri. Sowa pallaýar bir namazlary, Hudadan araklary ne şekilde näletdiýär. Şular gaty dür sözler. Bir namazlary gargynç, nägret o dünýäde mundan beter. O atly jebir jedaly bolar. Bir namazdan günäsini o dünýäde janlar ähli bileleşmem çekip bilmezmiş. Bir namazdan günäsini dowdugyň sakar oduny tarap sehel süýşürmek üçin sap lehäňlerim.
Canawarlar bağır verermiş. Oturanlar yerli eden başlarına yakaştırır. Hay. Görüyor onu? Haktır, dürttür. Soňra sürüýem namazy okumak gerek. Musulman birneleri namaz okuymak gerek. Okular teresi namazdır. O wolu desbi dahil ertir namazynyň başlap soň uğru bir 5 wagta ýazdyrmak gerek. Namaz okumadyklan o dünýädäki zahy şeksiz doguluk bolar. Doguluk bolar bilen äzit-mäzitler, syzjynlar iş tarşar. Soň süýrem namaz okan. Äli sowabyň açar namazdy. Asal hergir bir namazlardan gorkun. Olan süngünne iman yüzlerine bereket bolmaz. Bir namazlara lagnet okan. Görseňiz yüzlerine dağlan bir namazlar. Duştoňyz gargan pislen bir namazlary. Diýişlerini damagyna ýollan bir namazlar. Bir namazlar kesipleri iş, bişeleri barıp yatan haramdır. El çekin bir namazlardan. Yüzünü görmek bir namazlarım. Goklap, gyzynyp gyýgyryp elin ayakdan çykyp barýan mollan patarraksyny munun artyk dinlemäge atoköpegiňi da yetmedi. Hay dura göre, mollaga dura göre. Aýdýanyň gulagyny güreşitsin. Kim? Dip aqsahit molla agadyny giýiňden açyp töwrüň diňkerli. Namaz okumadygyň kesbi käri yüzünü görmek haram bolýan bolsa. Onda şoňa uğurdaş ilki ýödüň bolýansyň. Kimmi? Towa diýsin, bizlerge dil ýetirmesin. Men dil ýetiremok. Siz ýödüňizi dil ýetirdiňiz. Aňlyşymy görä şu çerde häzire namaz okuyan ýok. Şo bir namazlaň ýollerini mene görüp oturýarsyňyz oňsoň. Ýa-ni ulan towa diýip 3 mertebedi. Bir de dil ýetirme aňlyýymyz ýanyp duran keramatdyr. Yan keramat diýmäňizem ýalňyş. Keramatyň yan sönýäni bolmaz. Aslynda bar burada keramat hemişe de keramatdyr. Mevlam merdi. Tanamadymla bu oglany. Geçen de param barmydy diýip molla öýetine tarap egildi. Geçen de para ýokdy, ata diýerler muňa. Şo bodan köpek mergeniň ogly. Oglun okudy ýa mektepde. Okud ýarlarla göli. Mollaga size ondan soň ýöňünüzdäki çaýam, gandam haram bolýar şeýlemi? Taşyň üstünde düwüm goýan nanyňyzam, gaptaryňyzdaky golsudaky gogurmy da haram bolýar şeýlemi? Ata, emaý bilen haw. Duýul meselesinde emaý bilen. Näme diýerseňem saçagyma sözüýizi bolma diýip öýeti närazy hally. Ataň sözüni berdi. Ataň öýde heňine jogap gaýtardy. Taçagyňyz ulyňy molla gaň näme diýip oturanyny ýa-ni özüň eşitmedingmi? Toba. Bir saçaga zat diýen näler töhmet. O töhmet atdyň mollaga. Taçagy töhmet ýönküdiňiz. Näme diýdik? Näme töhmet etdik sen oglan? Namaz okumaýanyň işler haramdyr diýdiňiz. Ola şeýle. Haram, barıp yatan haram. Kur'an-ı Kerim'in ünnesi şeýlekin. Bir namazlyň bişirin taýýarlan haram zatlaryny bilýän halyňyzda näme gapyma syýryp tapan tuponuňyz danlamany ýetişýäňiz. Muňa näme düşünmeli? Molla pags para goşuldy. Ullokan ýaglyk bilen derini howlup musally. Aýtmagy diýmäge söýle oturýan ýaly batyk dillerini. Düşünmän näme? Ajelwe molanok. Görsele sezmegem farz däl. Ürüp bolmajagyny. Oraya taraftan molla müftüriň başarmajakdygyny bilýän göli. Ýönetici ýa-ni namaz okumadygyň kesbi kär haram diýip Mevlam kimdir ýaly biýunäliň maňlyny garaş etdiňiz. Şekermok, hiçtat diýemok. Diňe namaz okan diýip wagt borjymy aýtdym. Onu aýtmagan birlere farz. Öte geçdiňiz. Aqid saçagymyda, ırfgylymyda haramlyk ýönküjek bolduňyz. İçerinin keýwanyny namaz okumasa, elim bişirin tagamy haram bolýarmy? Gogurmasy demlän çaý haram bolýarmy? Namaz okumadyk, aýalyň ýüzüni görmek ärini harammışmy? Ila bilemok görmene ýödümi? Taşagyma, duguryma, hojalygyma haram diýen kim bolsa da sylaman. Eşdiýämiň Mevlam. Atoköpegiň sözleri içerdekiler ýyllar murunýat etdi. Kepbäliň içi ýoňsuz wagtlykdan darsy aýlandy. Köpek mergeniň gogurlyň sözüne öýdäkilen hiç biriniň, hatda hemişeki özüne güpari öýetiniň dällip bilmeýänini görüp, aqsahit molla aljyrady. Kime näme diýjegini, sözüni näde dowam etjegini bilmedi. Ol ahyrda iki gözüni Mevlamdyr atoköpekden aýyrman asrynykly ýeriniň galdy. Biziňki aýtmak, wagt etmek. Tutsaňyz özüňiz bilen, tutmasaňyz bir aýdamyz soň günäsi boýnumyzdan düşýär. Mollak şoklap ýerinden tüýşenekläp hiç bolmanyna
öýetinden otura mürahada garaşdy. Emma Mevlam berdi, hellen bäri şo keçäň dörtüren ýuňun dyrmap oturdy. Molla daşkyndan ata köpek oturunyň ýüzüne bir laýt etdi. Tesir ýürdi emma anjaly, köp manyly etdi. Ägli da şeýle de düşünüklüdi. Onuň gahar hem haýpyryjy garaýşyny öýüňizi kemsetdirip halal duýduňyzy depel edip, agdyňyzy öwrülip oturuňyz näme? Akmaklar diýen ýygyns wady. Muny aňan öýüňizi hem oturuşyny üýtgetmän ýüzüne aşağı saldy. Aýdylyn diýen sözleri dogry düşünmän ara çäre durun okuwçy oglanlar bolsa, mollumyň helleli mollany ýeňşini hediledinisip, zykyrdaşyp gaşar ýeňdiler. Ata köpek olaryň howastalaryna ertir okuwyny ýatlatdy da öýetiniň mürahatyny hoşallyk bildirip taşykdy. Mollum Ahtahit mollanyň bıçakmaşyk, bepiýat gelşirip, bekidijik masgarasy üçin gowadan çykyp ötä etmejekdigini duýdy. Bir ýol üçin takgolar 5 meter masgarasylyklara kaýyl ahyry. Mollanyň alebeder libasyny işemali gargadyp ýüzüni goňuş gatara ýögründen, haýdy gapa, haýdy öýe baraýmagynyň mümkinligini öýçe saklady. Onuň iň çetki, halat baýlan hataryny nazarlanyny görüp, mal gara ýataklarynyň arasyndan geçýän ýoly bilen şo tarafa gurupdy. Ataga aslan ýüränden soň öz ýanyndan kıyasyň barýanyny gördi. Kıyas, aha kıyas, aýak çekhaw bilegdeli. Emma kıyas eşitmedimi ýoluny gysdyrmaş dowam etdirdi. Kıyas, aha kıyas, kıyas torum. Näme adyňdan ýüle gurduňmy? Şahir diýip kıyas şundan soň ýygyna gaňaryp aýak çekdi. Sen may gaýyrýan? Adam tutulýan ýalam boldy görün. Göwnüme direýip, "Salam aleykum." Näme salam berip kişi boljak bolýarmy? Ýok, göne diýäýdim. Diýäými? Sen menden 3 ýaşa boly. Sen ýylyň goýun menki bolsa köpek. Kıyas atanyň ýüzüne çiňerilip, sadala çylgyrdy. "Näetdiň ay şahir? Köpek ýerlewem ýel ýokdurly. Nähir köpek ol? Köpek de ýollarda meňde taýaw, regimsiz duýur agras mert." Bulaşdyryň öýden. Ät düşünmediň o gardaşym. Ata köpek bolsam, ýelim köpek, it bolmandagyny hem bolsun. Wey ya atam seneme. Diling eýlem mudama nişan gelgo. Ata köpek amat hasap edip gurruny badyrat maksadyny tarapy gurdy. Dilime kıyas nişana gelelse gedelgidir görün. Ýöne nişanalaryň uğru ýok. Şoňa hem öýkülýän hem janym ýanýa. Ýeri haýta nişanaň uğru ýok. Meselem kıyas nişananyň. Soňkuatlar teýre bolmaly. Ata öle mahal duşup degişip gülüşýän kıyas köýüne dostlaryň diýjek bolýan adyna badyrat düşündi. Geplerini kedi batyk çykdy. Bilýän sen ekizlen marda ýerden şeýle dämi? Üstünen bardym. Olar näme okudan kesdim oturup Ey molla, men şolary iýerden bilenmi? Ancak däl kıyas, ancak däl. Näden ekizler okuw biza ýöwüsli? Aliyat kadardan kadar aliyatsan beter yapışıp yatırlar. İyiver bilim oğun sebebi däl. Gönlü. Ey dime kıyas, men sunum. Şunun orada şahir, men şolary okutjak däl. Näme? Odala ýözüň okumadyňy çağıraňam, okutjak ýöne siziň okuňyzdy. Gadal mollalarda okutjak däl. Näme? Haýsy mollalarda okutjak onu? Alam mollalarda men. Kıyas gönlüdi, pert gepledi. Hawa, alam mollalarda okutjak. Diýmeli, mollek ýetişdirjek da bolary. Ata köpek az ýylgyrdy. Owda şunun gözlerine hayran galy şiňerildi. Bir şerden 2 mollu, 2 mollu şeýlemi? Ýok, ikisi alyp çykyp bilmezmi kädiýärni. Ata köpegiň kinayatyna az gaharny düşünmedik kıyas, öz gurny ýepledi. Hıdırım gıngırrak, küylürrak, ýöne Aliyaz Muhammed'im göli mollu bolar. Ödem gaty bu abrili mollu bolar. Ýüregi sagan ki al yedepli, kesem dupduruzy. Adana ýygrynda dagy iýini tkenekledir. Mollu imam iýini tkeneklese şerigatda ýerbet gasap edilýär. Şunu unutma. Näme üçin? Iýini tkenekleri täret bozulýar. Ýoga. Sen diýip kıyas asalym oýrulup durdy da birdenem gyssan ýanyna ýadyna düşüp şahirle hoşlaşmakçy boldy. Hellen gyssan ýanyna niwalandy. Nire gyssan ýasyň? Namazdaga okap ýörenlerdiňde. Hep pedra okam okýany öwrenjek bolýan. Şuň Aksahit mollany sagyrdyk, şonu dinlep. Kimi? Aksahit mollany. Iler kowadan eşitýändiňle. Nire sagyrdyň onu? Ýö diýmedi. Men näder şoňa gyssan ýan. Ýem baran rol.
Aqayt mollan näme köp öňe şagyrdyň? Namaz öwrenjekmi? Ey, namaz öwrenir. Kıyamet diyar gowurunlar dinler. Şagyrdy dinler. Goý şu atlardan şagalagan gulagy ýerge dün gansyn. Kıyas dinle. Dip adı köpek. Köýüne dostunyň gurunlaryny munun atyk dinlemäge takat tapman zanykdy. Ankasaşan mollan samtykly çyptyrmasyny hiç taýýar dinleýän bolsaň, hil bir taýýar dinleýän bolsaň, gülýär şagalaňy öz eliň bilen özüň ýaly kör etmäge niýetiň diken bolsaň, şondan başga kıyamat näçe? Ine munyň bolun okşahir. Beýlip degişme. Köýüne gurunlary dil ýetirme. Senem gözüň açan, menem gözüm açan, aýlym bolan köýüne gurunlar dälmi? Olaň her jümlesi giden akyl ahyry. Sen näme solar dinlesen walla alham barnalarsyň. Aha şahir, eşde ahyry. Bozagon may geçen anlady oňa kıyamat aýdyp beren üçin ýörede halat ýapyp goýberdi. Ata köpegiň aksahit mollany ýerlap gelýänden bir habar kıyas, ahyrda onun ýöýüne kıyamaty dinlemäge gitmägerdi. Olar kıyaslara çypsyl edip saňgyllap barýan molladan häheliň etdiler. Ata köpek Alyasa meni araňyz ýok gadap etdi, dinleber diýdi. Uğur bir ýöýe girdi. Döwrekden ýygnanyşyp uğran goňşy bolanlardan öňürdip, bir burçy eýletdi, telpegini gözüniň üstüne çümre basyp, gyrmyzy onyna çolanyp bükülüräp oturdy. Aqsahit molla daşardakylaryň salamlaşmany ýaly içeri kowlukdy. Altyada adamdan ibaret märeke ara-garan keppäň içinde ornaşandan ardynjylady. Musulman benneleri gurgun musunuz? Ýöňkü edek gelip giden soň Taňry buýrugyny berjay kılıp, Mamul mursalimni ýatlap namaz okumaga girişkeniňiz barmydyr? Kimdir bir begensiz habar berdi. Bardyr okuyas mollaga. Kıyasam kim galyp barýan ýer niýetini ma'lum etdi. Bilem okumaň uğruna mollaga. Ýöňün bir ýigit halap baýyň ogly bozagon maýy ýem okuýar. Hawa şunun mär ýertirmede egirip galýas diýip, baýy ogly uçlary ýan ýokary gaňyrly uran şargaran murtlaryny ýerine ýetirdi. Taňry ýalkagay. Huda penasyny saklagay şolary. Namaz jennetiň açarydyr adamlar. Namaz okuýanlara behiştiň sekkiz gapysynyň sekkiz giňden açylgydyr. Namaz okuýmak gerek benneler. Ene sizin gurrunlaryňyz musulman benneleriniň gurrunlary. O iler kataryňyzda onu aýtmagan bizge farz. Zatdan bir habar öýýedi, gurrun magadyna ýetmek istedi. Mollaga aýdym. Näme get gurrun bar burada eşderiň ilerkem öz atarymyz. Aýtsam adamlar barıp ýatan samsyk ýoldan çykan eken. Beýle morta gepe garaşmany üçinmi? Ýataň bukulup oturunyň ýadyny hallymy kıyas. Beýle de bolalmasyn diýen duýman galdy. Şeýle kıyas bu ümmet hut şeýle. Öýle o hasaryňam saýgaly saýardyň adamlar bolmaly. Ýok, olar Hudaňy unudan diýenden daş düşen. Terha, käpir, samsyk. Ya mollaga. Samsyk diýsen samsyk. Ýaşulsam samsyk. Ýaşkysy samsyk. Aýarlarym, erkeklerim samsyk gasyl bolar. Mollan gorny görmek üçin näçe oturjak, näçe sabr etjek bolady. Ata köpek oň bir kemsitmelerden soň dillenmän durup bilmedi. Mollaga, o ataryň samsyklygynyň sebäbi adamlar saňa içerlerine dil ýetirtmedi. Dugudyna haram diýdirtmedi. Olar seniň pırrlyk katarraky gepleňe inanmadylar. O atarana şoň üçin samsyk şeýledämi? Diňe aqsahit molla del. Hatta bozagonny. Soňra gelen beýleki iki obudyşdy. Ata köpegiň biri oturanyny Osmanly. Baý ogly mollumyň ýylyna soňşuran sözlerini örgekden geldi. Birdenem iki kaptaryny ýaltaklady da gaýbatly dillenni. Ey şahir, mollum sumok. Ani gepe ganylyga ber. Ýugurmadyk şemse ýar sokulmady. Eşderi. Ata köpek oňa öz eheňine jogap gaýtardy. Ey murtly baý sumok. Sen de otur. Baýaky dukanyňy bolşuň ýadyňdan çykarma. Molla da birdenke eşdirip uran tanışdyry örgekden geldi. Maşşydym mudyr burnundaky dürtörüp duran togolak siňgelini ellep goýberdi. Ýüzüniň aşaky ýarpy tutuş çap-çal tüýe bastyrynyň bolsa, agynyň öwrüni, dişleriniň aşaky dodugyny gapçany metemälim göründü. Ol birdenem naýynjar sypata ýerde ýalwarmaga durdy. "Inim, meni günüme goý. Kenini tanadym. O ýylky Hakkullah ýygnamaga baranda ýeşegime emel edip ýykdyranyň ammadyr. Bir ýaly Hudaýla adamlary agyrsaň,
Kıyamatda günün yaman olur. Sakar oduna tutulursun. Sen iman barada pikir et, bilip koy o tükü kimdir aşolun adı? Sen o tükü imanın bilen uzak oňuşmarsyň. Hudaýlaryny gör Hudaýdan ýene ýöňüň daş düşýärsiň. Tawbe etdik, ey. Hem näme günä ýödüňdi? Kim bilen oňuşşagy, ertene hem boljagy aýdyşyňda görä Hudaýyň diňe ýödü näşer bolmaly ahir. Ola hak, Qur'an-ı Kerim'in ünlü şeylere. Onu näme? Birden kämaňa plan etmersiňiz. Diýäňiz. Ve barp ýatan küpürlük Hudaýdan ýöňe düşjek bolmaklyk dämi? Bilip goý. Sen namaz dip, orada dip fırnyk durun. Ewsini agdyryn aş tuğsa imanyň bilen oňuşdyň. Men imanym bilen oňşaryn. Bay oňşarna, ýagur ýepek ýaly ýaşaryn. Oturnar birdenke pınkranlaryny duýman galdylar. Ya munuň tapýanyna baka. Gep oturjak däle mundan. Kimdir biri bolsa, astryn gije berip goýberdi. Gemir şeňa kim boldy? Bütün ak sahip molla goltuýan ýaletdi. Ata köpekden arkan tedip aman dilep, sapıp bilmejekdigine göz ýetdi menemi, akşamdan barmagy sömürdi. O arty bektebiniň mollumsy mojugy. Köper geplep, özüň daş düşýärsiň Hudaýdan. Dogda hodyna ilki sen ýanarsyň. Men wagtlarym bizden has ýöňküleň, menem senem buluň ata babalarynyň bir jaýyp gelen zatlary. Sen bolsa düýün kuýun toslama, şuň tapylan patarraky. Ata köpek beýle temizitmäk garaşmady menemi. Daryksak boldy. Gan dipeden oýnap molla agdynyň gelini diýsem diýdi. Belli etmek istedi. Emma şo wagtda akylyna aýlanyp, galgyn duýgularyny zor bile köçüşdirdi. Kişi öňüne tergetden geçmek bolmaz ata köpek diýdi. Beýtmek ýeňişdäl bolup bilmez ata köpek. Tergetden aşmagyny hiç kim halamaz, bollamaz. Aljak galan uçuk utugyň näme? Bu gada bat bermek, ezilik nişan dermidir. Ata köpek şu atlary aňyny aýlap, kallarla paragat geplemä sarışdy. Mollam, dogry. Dini ýöňküler tapyp durym, tutup durym. Emma öýdür üçin, öý garanky zamanasyna görä tutulur. Her kim öýdügürni, gelejegi uýup ýaşamaly. Geçmişe dolanmak ýok. Benim ýagty döwrüň başlangyjyny, ýagty gelejegi bozugyny ýaşap ýör. O diýäniň patarraky, galat, garanky döwrüň sırasy islamdyr. Deňe şodur. İslam garankylygyň öýjügidir. Musallatydyr, melamatydyr. Täze döwrüň haradyndan, onluk sırasyndan, dükanlaryndan, barakat durmuşundan, deňliginden peýdalanyp näme üçin ýolny, täze döwrüňlerini halamazga salýasyňyz. Köne mekteplerde mollary size pul bermeli, şeýtel bermeli, hala serpa ýapmaly, emma biz mekteplerde dersi mut berýär, ansan perwer edepler görýär. Ey mut bolanlar, o derslerden kime fazilaty bar? Ondan bilip goýun. Ardanyň ardasy bolýan näler? Muda okuňyz insan perwer edebiňiz ýerde işte. Ýa ata köpek dünýäňe ýangyny baýoğly bozagyň molly sözüni soňutturmady. Öz mut dersleriniz özüňiz alyň, özüňize yaradyň, özüňize hem ýalaň diýip wahaýlap güllü. Ata köpek baýoğlynyň ýüzüne az teretsedi, ýerini çykarmady. Oň bilen agdyn diňe oturman ýene mollaýy dünni. Näme üçin geregi ýok derslenmeň? Geregi bar, gaty geregi bar. Biziň mekteplerimizden oňat ýaşamak isleýän hemmeler üçin geregi bar. Siziň okuňyz toslanan o dünýäňki bolsa, biziňki belli görünip durun, öz gurýan şu zamanamyzyňky. Ol bolap durun ertirinki. Siziň ýoluňyz toslananlar biri ýem ölüp gitdi. Köne ýolum. Tawba di, köpür gepleme. Amamul mursalim hemişe diýiridir. Amamul mursalimiňiň, ýani Muhammed peýgamberiňiň diňe özdel. Eýsem soňky 7 pustam bir mahal şüýräp gitdi. Ondan köýrelen başymyza atan musallaty ýolum isteslemesi ölmeli, çüýremeli bolar. Gömülüp galan fugulu küýden tapyp Çingizhanyň içeni diýsem, içermiň. Köýrelen eýennip kemiren 40 yamal postuny eýin oklasam geýermiň. Tawba da şehsen. Molla her kidadyň täzesi berilýär molla. Ony özüňem ýagşy bilýärsiň. Täze zadyň sowaby da köp bolýar. Gördüňmi? Sen işdeňiz. Molla täze zat berilse,
Bize de täze ýol, täze düzgün, täze ýerk berildi. We şoň bilen meňe barýar. Berlende näme täze ýerk diýip aktagyt molly madardasyn dowam etdi. Hudaý söz täze ýerkiň bilen aljak galaň nire? Mollagy, galas bolmasa näme bolaryň? Aljak keppäň gurjak satmaň diýsene, ýa wallahi diýip bolagyň ma ýene goşdy. Ata köpek bilgeçdiň baý ogurlyň sözüni sürmän ýene mollaň ýüzüne etdi. Täze ýerk, täze düzgün bilen aljak galalamy bolmasady, saljak galalamy gatkendir. Ogdurmuş gururdyk bolsup döredir. Döretmenjik geçmem käňe diýen inşallah. Bolsulugy. Gaýta bereketiňiz göterilir. Aljak galalaňyzam gurjak süýrüp durmuşyňyzam şo bolar. Siziň netçi tüjürlüğüňiziň süýräp ýykylmagy ýok bolmagy mümkin. Emma biziň salan galalamyz hiç mahal ýykylmaz. Siziň köýne hüjürlüğüňiziň ýerine gaýta ak mektepler diker. Köşkler gurar. Biziň netçi tüjürlüğümiziň süýredip ýykyp süýenäme, o dünýäde ýalkanmak, gylsyratdan geçmek gerek dälmi? Ondan geçer. Nädip geçsek? Zot deşeňe minipmi? Kih edip molly güllü. Sen zot deşeňi eltmezler be hiçdiň ýanyna. Ýene kikläp güllü. Onu minip bilmersiň otaýdy. Portadar otaýyn sen zotdan. Wa diýip baýoglum mollan gülküň üstüne ýetirdi. Eşegmet meselem mollam aly dowanyň içeri gelip helläňim nowt edip seni minip baraýmaly bolardy. Ay. Şahir tümok, ağzını tok urma, dillip baýoly gülküň tappak edip perrelli. Bodogun, ýene bir tapar duýdurýan. Sen ümtüm otur. Ýogsa alaky dukanyň akyndanam yaramaz neşitmeli bolardyň diýip, ata köpek içeride gopan gülküden soňdamdy, nazaryny ýene mollaýa gördi. Mollaga seni minne heddi tana. Täze ýol hiç kime özüni däherletmez. Ýitirmet köýnäňi. Wagt sen täze ýol, ters ýol diýip neçema ümmülmez şagylyň. Ýektuk kelteýişi kowaslarlaryň aňyny däherläp beripsiň. Sadalar ýetişbildiňden allapsyň. Bu bolşuň edil häzir şuralar tarapyndan aňtalýan jenaýaty dogry gelip durgyny arman. Sen kıyasyň öňüne bolýam. Şuralar jenaýat sözüne eşitden mollan sesi şo wagtda tappaýatdy. Ýakadyndan gorguýlaryna dönni. Wai men guraýyn, işim gaýtdy. Öýüm ýykyldy. Wagt Fatma totam ýeka galmaly boldy. Bodagon maşilkinip aýak üstüne galdy. Endigine göre murtlaryny ýerine ýetirdi. Mollaga dur, entek goklama, howlukma. İşiňe gaýtmaz, hergi gaýtmaz. İşiňe bu jagal mollasyň özüniň gaýdar. Hey talaban, ansy köýdün, awreň makaty ýysyk. Ata köpek oturuny ýutmän ýergirdi. Wagt çok boldy. Inni baýymy näme diýmeli? Çykyp gitmelimi, garpyşmalymy? Ekidinne de ýyly gurrun gülkä bolmaly. Ýöne bolsaň näçek? Maksatdan näçekmi? Sada oglanlary gözleri ýaňaçylýan milleti tilkilen ağırlığını, möjekliň garpyşygyna goýjakmy? Bolmaz. Ata köpek bolmaz. O bolmaz. Ata köpek bodagon bilen garaşylmadyk terze gürleşmek ýürenýärdi. Beýedep bolma bodagon, beýedep bolma. Kişiň öýüne eýemsiremän nirden öwrendiň. Kim ruhat berdi içeriň soramagy? Keppe kıyadyň kıyallı. Kişiň öýü diýip ýöňme bada gatjak bolma. Mollaga ulyly deňlik diýmek, oň tarapyny tutmak akymma? Sen kowmaga da akymma? Sen bir taýda hasyny wer kıyas ederek gepläp bolardyň. Aýdanma kıyasa ma däliýmez. Sen ýöne biri hasyna seni şeýdip gydyrlap ýörjeň aýtdy. Sada ýylgyny uğruna goýmasaňyz, şeýdip ters wagtlar bilen täze durmuşymyz däherlemek bolsaňyz, hemişe, her gün, her wagt, her dem. Eşitdiňmi? Kıyas gulagyň bilen. Ýekizjeleňi sen gör, kiminen ýaly ekeniň. Bol, berni temmisin diýip, akayt molla saňgyllap dursa gyrdy. Bol, bir petulsyny, arkaňda biz wa diýip, bolagyny gassap neçe gördi. Kıyas öz için şeýle bir aýdyň bolmadyk, emma mollanyň ejizlemegi bilen oň anamy üdür kesel gowşan pikirlerini sallarlap bir sellemdimdi. Baýogludur mollanyň diýen sözlerini özü baha kesdi. Birdenem aýagy tetdi-de aýagy üstüne galdy. Adamlar, otursaňyz haýy, oturum. Hemmeňizem taňry mehmany, oturmasaňyzam. Ýani şunu şahyrdyň, o diýämiň ýa barymyzam diýip, öýesiniň gapyny açmak ýalaryny görün, bodagon töwrüne ýaltylady. Baryňda diýen,
Men şün baryňdam deň. Otursaňyz, gassa deňleseňiz ha öý. Barymdan hedet edeň. Oturmasaňyzam özüňiz bilen. Baý ogly şo bir töýüni gaýtylap, näçe sürtkelik sowap almak istedi. Kıyas paýçylyk elden bermedi. Hiç kime şo sanyna bozagony da molla da, ata da ötägdiň diýmedi. Baý ogly soň tapar badar, "Bol aýt, sen hemmemizi käpir ýoluna gidenle deň tutýarmyň. Bol aýt, mollaga da ýeşitsin" diýip, ýene öýesi ýene ortak gurrunlaryny öňe sürüp, paýçylyk bolmaz bolsaşdy. Muňa bolmaz bolan bozagon mollaň ýanyna asyp bardy, onda şeýle mollaga boldy. Bol birinki boldy. Ýör. Bir de tapak bir de. Ýör. Käpir hana dönen tünökde ikimiz durmaly ýör. Ha, günädir, ýör. Öýüne içerisine käpir hana diýilen neşten kıyasyň gözleri duýdanty ýandy. Ol ýaň çöken ýerinden tysyrapdy keldi. Baý onu tarap topuldy. Emma ýagdaý öňünden duýup turan aty köpek onu şaryp tutdy-da köýeşdirmäge başlady. Kıyas, oglan bolmaly. Gaharlar ýarda atjak ahir taýdy. Bozagon maý bolsa mollany ýydan düşürip barsyna haýbat atdy. Bolýa gadar mollasym ýok. Sen döwün goý bugün ýergur bolsun. Emma bilip goý. Uzak sapmaz. Dukan bilen şu taýda edenjeňi ýerde geçdi adaplaşaryn. Gasady kıyamata galdyrman. Ata köpek kıyasa ümläp gülümsüredi. Kıyamata galdyran ýok, kıyas. Ata galdyrýasyň ahyry. Ara ýoňsuzdymışlyk düşdi. Asalamdan kıyamatyň kyssasyny dinlemäge gelen goňuşlarym hoşlaşyp gaýtdylar. Ata köpek diňişmezlik bolmasyn pikir bilen kıyasy Mevlam goşanyň öýünde bolan wakaran dolu gurrun berdi. Bu zatlar ýeşdip kıyas ullan demiraldy. Ýaňkylary molla sınryn diýämey. Ya özüň gelşileýdiňmi? Nämen? Nanyňym çaýyňym haram diýenni. Namaz okumadyklaň eden işem, ýüzüni görmegem haram diýenni özüň eşitmedingmi? Eşitdim de öli. Bey walla. Oň ýallatlary mollalar mydamyda diýýärler öli. Ony beýsöw gargap ýörüpdirler. Ogul gelip daýdym okuýarmy? Namaz okuýarmy? Haýsy ogul gelip? Sen näçe ogul gelbiň bar, haýsy diýäňdir? Aýaryň ogul gelipdirdi. Uy, şelgi diýsene. Namazy näde okusun? Bir eli ozokda, bir eli arlypdaka. Ondan oň ýüzünim görýämiň. Mahal. Şu ýaşda diňe ýüzül oňlarmy? Oňmasaň ýanky molla ynansaň, şoň bişirip beren çaýyna garam, ýüzüni görmegem, äý gara, hemme zat garamyş. Kıya, esde salyndymy oturandyň. Ahyrda molla bilen baý oglunyň giden tarapyny nazarlady. Hey, senin var. Selläň ursun, soğurun kelem ýaledip. Aly garga diýsäň. Wagtyň düşünmändir. Ýogsa muny etjegim belli bolardy ölün. Ata köpek oňa kıyamat ekirlen oku bardy, ýatlatmak istedi. Emma birden saklandy. Ehlat düşünlükä. Höne dostum utandyrmak istemedi. Kitap. Oňa nebit goýup otlap gasypdyr. Arzulap getirilen gör näçe kitap. Günnogon makalam ýatyr tutap. Ata köpek bir gün öýlerini koşdulundy. Molla bilen baý oglunyň köýüni ýany desturlar tutuşdy, ejizli mändi. Mühim meselede ahyrda özüne birlen ýarymdan ýaran tapynanyna begendi. Täze döwür oňa möjek kimin ýapyşýan içi kütügli mollasy moklar, tersçiler, baý guýruklary barada pikirler, esde salymlap serden aýrylmady. Etüýrer kergun geçer diýleni. Durmuş ýöňe barýa. Ulu okkun bilen barýa. Ýeri bu gudratly tolkun bir ägir güýç, ýanky mollazyk ýaly. Baý oguljuk ýaly sypalzyklary kirişen güýçmeziklerini hegde sakladarmy diýsene. Munyň ýaljak nadaralar üçin durmuş täglermi diýsene. Ol şeýle hoşnut bady bilen öýeýsedi. Gapydaky palsyk tekide içini hümledip oturan kakadynyň salyk ýüzüni görüp, ışnagy gaçan garaýşyny görüp tiz boşady. Bir zatlar duýdy, saklady. Emma köpek mergen oguluna tapmasa tapmagy uzak wagt bermedi. Geldiňmi ýok gelirdi ýentep gödel mollum. Kakadynyň sözleri diýişiniň arasyndan sazdyryşyny, gödel mollum diýişini öýködir kine baryn duýsady. Ata bilmedi gazaryp, "Entebäde el kakyýyna geldim. Nerede boldum? Kimlere duşdum?" Ana, ata ýene ata bar düşünükli boldy. Ýöňkü ahwalatlar mergene ýem ýetipdir. Yetişikler bat ölüme ýetiripdirler. Molla, sopçuluk meselelerini öz barlygyna
Hiç kime hiç kasan küpür geplemäge inni iyidin bermeýän ýaşulyň eştendatlaryna çetige diýer. Dinnin daş düşýäniň edil ödüýünden, öz gaşyndan çykmany gozan gahar gelýär. Näme inni? Öz hüpüklen okuny bir ýaňyla gidip mollary okutmaga başladyňmy? Başlamak, molla müftülişim de ýok. Bar, haky ýok. Ýok bolsa aqsahit mollany güjra eden kim? Özi. Lal bol. Ulylyň derdine yarap ýören adamyň üstüne gülün kim? O zatlyň günäsi ahyr soňunda kimiň boýuna düşýär? Bar diýeli, o günäni bir şekeli. Yeri. Aňyrdy keramatly molla, ýüzüňi tersine öwürip oturup etse ne edersiň? Özge bir urununda. Ýene kör peýru wagt urununda. Mümkin suwallary atanyň başga jogaplary gitleri bardy. O hiç bolmanyny ýüzüm tersine öwürler ýaly, boýnum nurbotly bolup, oň asaram aqsahit mollada därler diýip galardy. Arman häzir o şerebetini ulanyp bilmedi. Adalet diýilýän bar bolsa kaka. Meninkiden öňürtüň öz ýüz tersine gülmeli. Näme diýdiň boldy? Innikiň näme diýip köpek mergen birden hakda halandy. Innikim? Aqsahit molla suýaly çagalam. Sarzan ýarlaň bagtyna gelejegini badak atýar diýdim. Şoň süýnem. Ondan şol atlar heljerme. Badak saranlaryň bagtyny açmak saňa galypmy? Diňe maňa der kaka. Hemmemde galypdyr diýip. Ata birden kakagyna has goly düşüp, pessay emma ýürekde sınnaky ýahan geçdi. Ýöne mun sowuryny görä. Geldisin şol kaka. Saňa näme boldy? Hani öňkülüň? Hani hemişeki ýaşy ýaman taky keljermem. Bir ýerde ýağym näme menim? Oğlunun ehen ýaşulyň duýdanly ýagdaýda goramoşy etdi. Dogrudymy? Mergen oğlunu yaman ýerde gördüm ýa-da oğlunun molla garganyny gulagy bilen eşitdimi? Eýsem-de bolsa ataň ýadygy näme? Mergen agras sardyny. Täginni. Hatda şo barmany gurruny mışmış diýdi tatyny başlaryny ökünden. Ýöne köp gören gozy özüni salp duýdurman ýereldi. Ýadygyň mollary Awayla adamları ýygyrlap ýörmeginde. Saňa da dünýäden ötmek geçmek gerekdir ahir. Onuň aqsahit molla näme daxily bar? O näme dünýäden ötürýän geçirýänmişinmi? Awa şol kysmy. Baýak özüň kitapdan okap, iki zahanam mätäşdir diýip düşünýär oturmanmydyň? Antap atır şo kitaby. Ata kakadan diýjek bolýan kitabyny bady wat düşünüp, kitabyň häzir ýanyny ýokdugyny aýtdy. Nirede? Men araky arapça ýazylanýyp dümtürüp oturan kitabyny diýen. Menim soňa diýen göli häzir ýanynda ýokdy. Nirede? Düýneme mektepde goýup gaýdyp bitdirin. On gibi teýrek adam goýarlarmy diýip köpek mergen Nadıl näradyň boldy. Kitap Nadyllyk bildiriniňe degýän kitapdy. Ol Magtumulyň goşgular diýwanydy. Ol ýazmady. Ata onu dowasýarlarynyň birini okumak üçin öýrenip alypdy. Dek şuň boldy. O var aýlanyny unudaýmaýyn. Ýitiräýmäýin diýip mektepde goýup gaýdypdy. Mahal ata da bir sowat mergenim diýwanyň üýtgüşik haşamly bir kagadyny, beregine, katynyň gadymlygyny, gyrak buzuklaryna gözüşlerini, ılaýtyda goşgularynyň maňlyny zuda batýan manilerini hayran galagaly. Kitap Magtumulyň özüniň kıya dögürdüşi ýa-därlerde diýişýärdiler. Meniň düşünýän bolsa, diwan naqşylarynyň täsirini zady diňer ýaly. Ol hatda häzir ýoklugyny hem ataly oğluň arasyna tutuşup uğran jedeli. Dawan unutturup goýberdi. Köpek mergen ata kitaby ýertip ýokman ekelmegi. Dagy duwara beýle zady ýanyny goýmadyk tapşyrdy da turup içerik gitdi. Ata bugünkü başyndan geçen wakary bardy. Goşuk ýazmak küýüne düşdi. Emma ýerine galam kagaz alman içinden ýadyna agram sarpy işledi. Ol ýasyn nerdişogyny geçip goýşaranyna kelletine şeýle etirler attalýady. Hem biýalaç, hem kördehin, hem ködük. 60 ýaşan 70 ýylky mollalar. Täze güýje saljak bolýarlar badag, dilleri hudaýly wallalar. Goşuk şeýlek başlanyp, soňra umumy ähengde şuňky saknaşyk şekereşikler agdalýady. Mollalara baý guýruklar ıksam ýetmeklenip, täze durmuşyň mewz akymy, gün-günden geri malýan işler taýip edilýärdi. Ata köpek her kim şeýdip berip durdy.
günme-günden teýrekler berseller diýen soň keserleri kellerine kemale gelberenni. Günüzün surnuwan gyzyl mugallimyň gözlerim barha süýüldi. Näçe magal füýüzi okudy ýatan belli däl, bir haýokdandan inesi öwüziň ata kaka tur, mektebiňiz ýanýa diýip batly aralamasyna ata gözlerini ýalpa açdy. On gözleriniň içinde gumdykylan ýaly diýmek uğurlu wagt ýatmandy. Şeýle de bolsa, enesiniň habary onu badybat özüne getirdi. Näme? Ýanýa? Mektebiňiz ýanýa mektebiňiz. Ata atylyp taşykdy. Obaryň ýokary teginden köwsarlap asmana galýan gara tüsde gaçykly ýalyn daş töwreği ýürek gaskan keşif edilýärdi. Şemalyň mahal sağ tarafa ýykdyrýan şol ýalyny azy goýur tüsdesi hamala yeten ýerini köýdirip barýan dilsiz agasyz nähani atladydy. Ýerini tikenekledi. Ata köpek mektebiň ýarnyndan haýygyp uludan ýuwdunny. Birdenem başyny duyulur ýaýkady. Üstü başynyň ýukuruny da ünsüp bermänýendi. Öwedem ýydy bilen. Ol haş-haşlap ýeňip gelişine näme üçindir aksak etmolany bodugun baý ýatlady. Ýok ýatlamady. Olar hakykatyna öz-özünden geldi. Ata köpegiň göwnüne bolmasa, molludur baý uglulen mektebiň o dalmasynyň arasyna gözi görünmeýän baglanşyk bar ýaly. Ol ýader mektebiň ýanyna barsa, yan, wort, mektepçigi, tüse, köleýe ugul, soňam ýele sowrul käpir goda zudip, keşerli kakyan aksak etmolany. Bodugun baý, aýly mollany göreýjek ýaly. Ata köpek badyň guşatman başyna giýje düzen goşgusyny ýatlamaga çalışdy. Şonu küýsedi. Goşguny ýatlap mektepdäki ýangyn barada onuň üstüne ýetirip geldi. Emma haýp, ýene haýp. Goşgyn käbir tetiri kellede gaýmylsa da doğrulugyny ýadyna düşmedi. Şahyr öten akşam ýerinden turagada goşguny kagada belläýmänne şerdi ökünni. Ýene ökünni. O şunu alýandyryny öýsedi, mektebe wagty ýetmedi. Ýadyna suw bedew düşdi. Ene şo bedewiň gerekleri wagt aýagymy aşagyna bolanyny. Görüwlüğünün gıyraty kimin ýeke sowsaga da mektebiň ýanyna barsam. Ýygyny garaman gaçýan tersiçil nejitlen ýygyny etsem, kemmiýini bersem. Wagt suw bedewin. Mektebiň ody amykly tosypdyr. Pespezik taamlaryň penjeresinden dowduryp ýalyn garşykly tot gazgynlaryň hem üstüne azydy, portudy. Olalaşdan yüzüň şirkirip gözleriňe zäher uýlanýar diýdi. Demligiň daralýardy. Ata köpek mektebiň ýanyna gelişine onuň iň çet gotawyny topuldy. Bu tow mugallimlaryň araketmirezi ýüşýän zaýdy. O towyň tekseleri mugallimlaryň oky esbaplardan kagyllardan, maglumatlardan hyryny kyndy. Ata köpek özüniň ýektuk esbabydyr. Öýden elten boş wagtlar okabilýär talýan kitaplaryny kämahal şoýerdi goýýardy. Soň üçin zaýyň darazyk penjeresinden dowdurulýan, burulsayan tüsü on gözüne kitap goşky gammat maglumat görünýär. Mektebiň käbir ýanyň üstünleriniň şatardap, toň turdup gaýdyp duranyny gören öwgüz agasyny zaýa girmekden saklamagy ýynaşdy. Emma bütün dünýäsiň ondan aty aýrylyp, insanyň ellerine batly kakyp goýberdi. O toň penjeresiniň söýlerini depip dewäge içine zümildi. O toňdan indi has uly garp bilen dowdurylyp uran tüsüden ýelkedar alan öwgüz agasynyň köýnüňiň ýapyşyp ýene çekdi. Ata akylyň aýran. Ýörýärsiň barbyr. Aýar diliň aýar. Kitaplar ýatyr bu taýda düşünýärmi kitaplar. Magtymul ýatyr. Ata şey diýip tot täniň içine derre gözden itdi. Agasy dilsiz agasy bela beteriň içine urdurup giren soň ýögüzem ulukdurup bilmän penjereden serap tümüli urdy. Agynyň ýalyn üstüne içine esliýeglenip alyp çykan kitap kagy ýepe bolsuň bolmady. Olaňam aglabasynyň ýary ýanyny burulsap durandy. Olar çömmerişip oturýan tütüýän kitaplary emaýbile gysymlap, şümmüklep söndürdiler. Olara esli mahallap, ünüsli seyredişip taýladylar. Mahal ağaçlaryň ýangyny izleýän, ýerini tkenekleýän jygyllygy, ýalynyň güňlüs gübürdüsi, töwerekden üýüşýän adamlaryň çağalaryň başly baratda ýykyly bolaýmasa, başga gepde gürrüňde ýokdy. Aradan uzak sarıp geçmänke ýuko garmy dowany ýaskynja gatanyp halap baýdyr, aýly molly peýda boldy. Baý ymykly tutaşan, burulsayan agaçlaryň döwdýän ýere gaçan denleresi bilen töwerek ýürek gaskyn işletlerden dolaran mektebiň ýanyşyna sarsmay, perwaýsızlyk bilen seredip duran, ala köýnek kitaplaryny typlaşdyryp oturan
ata habar gatdy. Ýara ata, "Näme duýdan sözlük? Kimin işi beýle ýykgynçylyk?" Ata ýüzüni galdyryp biriniň içine giräjek bolsup duran baýdyr molla sowuk nazar aýlady. Göwün dursa sümürdüdi. Kimin işi bilinse, bilýänsiň ahyryna ediljegini. Kimin işi bolsun öz tun ýollarynyň işi diýip aýlym boldy. Içki begensini metemälim aňdyrýan tesi bilen netije çykardy. Öz yaman pärleriniň işi, şerhalygynyň işi. Şoda ähtimal mollaga diýip halap baý, dik göwütürlýän ýeti ýalyna gözlerini ýumjaklatdy. Ýalynyň ýalysyna aty, oň gözleriniň göwüni hoş gülümsüreýänini kynçylykda saýgardy. El oglan, o ýanyk kitaplaryňy sypalaýasyňda Gurhanmy, dowam bolar diýip baý birden gülüp goýberdi. Atadan sesde çykmady. Ýok, baýa molla diýmäge söz tapman näl, geplemäge güýç, gurbut tapman sesini çykarmady. Ahyrda baýyň özi gümmüsün bilen boldy. Ýöne her nechikde bolsa ýaman bolupdy. Gaty ýaman bolupdy. Duruny maratdy günah ýok ahyry. Baý beýdimi? Ters ýoluň ýaýran ähli ýerine günah bar. Onsoň ýaman bolsa-da, ýagşy bolsa-da, Hudaýyň buýrugy şeýle, ýergiç ýaman ýol, ters päl, almatyn almaly, dowdagyň godyna ýanmaly. Ana öz mektebimiz oýullan büýle, atygy hemen nur ahyry. Näden on edilýän, edýän wagtymyz dörs wagt, tutýan ýolumyz dogry ýol. Oleňa hak mollagy. Ata köpek ýenirim kitaplary gümre bolup otursyna. Baýdyr molla, götürdüm gümürüň diýmek istedi. Ýanynyň şu iki diýaly ýat sınıflardan başga hiç kimin işi däldigini ýüzlerini basmak istedi. Emma saklaryny içledi. Ertegi okulary her kim tapan tupan ýerinde. Açyk meýdanyny okutmaly etdiler. Bugün geň görmeli. Tapaklarda okuwçylaryň ähli diýen ýaly bardy. Mewlenlerde goşa oglunyň horja ogly, kıyas doğrumyň ekilleri iň öňde katarda şüýlerini ýaly butnaman ähli nüflerine muallime görüntüleri oturdular. Atam oğlum sapagyna mektebiň otlanma bilen baglanyşykly gürrüňden başlady. Mektebi otlamak, ýa-da okuwçylar köýüne däbe ünlemek bilen, täze durmuşyň okunyň öňüne büyük bolup bolmajakdygy. Bu akymyň fiiller kimin çüýrük çöp salanlar süpürüp girdaba dykşakdy barady. Täzeňiň rawas aljakdy barady, galyp gürrüň etdi. Diňe şuraly hökümetiniň ýa-da muallimleriň däl. Eýsem her sap ýürekli adamyň, her çağanyň, her okuwçyň şu ýagty durmuşy düşmançylyklardan, bet pygyllardan gowramaga kökrek gerip gatnaşmalygyny, gelecegiň öýleriniňki düni, ýa-da zatlaryň hemmesiniň öýleriniňki düni aýtdy. Soň bolsa ýöňünde ýatan ýanyk kitaplar seredip başyny newsagyn çekadi. Hani özüň daýdym. Şu kitaplarda hey günah barmy? Orada peýdadan başga kime diýen bar? Ine no waý diýilýän kitaby. Türkmenlere marally. Eşitdiňmi marally? Eşitdik. Eşden bolsaňa diňlen no waý näme diýe. Ey no waý. Aşyk ersen. Ança çek ýar jewirini. Jewirinden ölsem bugün. Perwa kılmaydı urkeniz. Görün nähir owazly, iňçe manyl tetirler. Ene bir galyn kitap bolsa meşhur diýip Tahir Destany. Nepes şahyryňky. Eşdendiň näme bolu nepes diýip. Nepes şahyr şundan bary ýogy 60-70 ýyl gözül şu garaýap etraplarynda bolupdyr. Gazallara garşy göze geçipdir. Nepes batyr agyny alypdyr. Şol sögüşdi. Onu atan bahir görenemeken. Döwlet Tahirde ýene şun ýary akylyň hayran edýän tetirlerken. Saçlaryň welleyli erimiş. Ýüzleriňdir wagdyha. Tilleriň ýasyny taha. Ikki älemge baha. Muallim demaratyny tezin pedeldenni okuwçylaryň pysyrdasyny eşitdi. Welleyli näme ekeni? Bilmedim. Leyli ýylyň ady bolaýmasa? Yok, welleyli diýmek gyýdyň atdan. Ol saçlaryň giýjäň tüm ýar gara diýmek. Wazifa bolsa gün. Ýagny saçlaryň giýje ýaly, ýüzleriň günnüzlük ýaly aýdyň nurana diýer. Ene bir jagat ýanyp gutal beren kitapda bolsa. Äşre katmul ektişemsil. Käsi elwer el Huda. Yar eksilmeyde gör diýip zamydan çykdy seda. Diýen ýaly.
Öz düşünkürägem bolsa, aýdym edip gaýgyr bermeli gadarlar känni, emma muallim iň soňunda ähli ýerler diýen ýaly ýanyp, gyrak buja garan 2 tane kitap ýerlenildi. Bir zatlar diýjek boldy, emma sesi garlyp ýudundy. Indi onuň her sözüniň şuňur gynanjy, kesirte ýurdunly, iň üçnük sözü düşnüklidir. Şu 2 kitabyň ýanyna, şu 2 kitabyň ýetýänine bolsa, ähli zatdan beter dilen ýani. Olary madama ýanyma götürip ýörün halyma, dek düýünjük sammyklyk diýil sammyklyk edip, mektepde oýanyma, oglanlar diýen gynanýar. Asal agla ýetdim geje. Sebäbi ine, şu kitaba şahirler şahir Magtumulyň gol ýazmasy şak edilen kitapdy. Men muny okuyansam diýip, Molla Turapunyň kitapxon şagirdleriniň biriniň wagtlaryň ýalwaryp ýakaryp durartdym. Amatyna garap, hattatlaryň birini göçürtmekçidim. Alimler tapşyrmakçydym, emma yerini näme jogap berjek eýesine. Diňleň, şu ýanman garynjy ýerde şeýle tetirler bar. Jany satyn alsa, Karun alardy. Tebip ölmeýän garda Lukman galardy. Huda 2 bolsa, Nimrut bolardy. Olaram gara ýer ýut diýerler. Olanlar bir kitabym gat seýrek düşýän kitaplaryň biri. Beýik adamlaryň, alimlaryň, şahirlaryň, akyllarlaryň ilm oku, sowat göýletim bardy aýdanlaryň diwany. Beýik sady, emelsiz alim, miýusiz darypdyr diýmeli. Parti dilinde şeýle aýdypdyr. Bu alim beýamal daraht biber. Firdewsi bolsa, alim bilim barady, ilim barady. Hayret hamşu ebestu daniş zeminni. Bularam parça edilen sözler. Dilimizde geçirsek, akıl su misallı. Ilim bolsa, deşne yerdir diýildi bolýar. Aty köpek kitabyň abat galan bursuna siňetine seredip ýene okudy. Adamlaryň hemişe okumuldygy, ýöwrenmeli barda Firdewsi şahir ýene şeýle diýipdir. Zege hware tagur bizuy. Özbide sallan sagyndan başlap, te gabarna çenni öwreni berdip waswese dedi. Waq bir kitaplyň bagatyna ýetme ýok, göl arman. Oglanlar, özüň gaýdyň. Ýanky akıl berýän kitaplaryň adamlaryň öňünde hiç şit ýar günäsi barmy? Bir kitaplyň ýagşylykdan başga kime näme ýamanlygy bar? Näme ýamanlygy bolup biler? Olary otlamaga beýle dursun. Dödümrek tutmaga bir buğunun asacakmy? Aydın, asacakmy? Ato köpek dymap okuşlaryna sorguly garady. Ýok. Okuşlar muallimyň aýdanlaryny gözlerini, onuň nem çaýlyň gözlerini dikip sarsman diňleýärdiler. Ýa-da ato köpegi diňlemek suda gyzyklydy. Ol özüni unutup gürleýärdi, ýüreginden syzyryp aýdýardy. Ýeki oglanlaryň olan gapdaryny oturan şepiklice taryýagyň bolsa, kitaplara garaýtdy. Muallimyň halyna gyýryp ýüllerini naýyn jartýandy. Ato köpek gördü. Eýsem de bolsa, onuň sakynyp parçalaýyşyna aňalyp galanlarym, bukuryp ýek ýarym pankriýanlarym ýok derdi. Olanyň käbir öz ýanatynyň ato köpek muallimy atlandyryşyny ýatlap, muallimy da ata parça diýsen, ata parça eken o diýip öz ýanlarynyň baha berýärdiler. Şum habar çekirtdi. Şeýle bir sallanny adamlaryň egini, agar hasret gapla bolly ýüregini diýsen, o mahallar şeýle zaman baýlary bassak da bardy goýurugy. 1924-nji ýylyň ýanwary sowuk geldi. Her gün otanlar gün al mahallyk aşyrahdy. O hamala göýekde diňe ýagtyryp üçin aýlanýany döndü. Ýylaty bolmady. Gecelerine hova şatylama aýagyny tutup, ýaplaryň suwuny ýarym garşlyk doňdurdy. Käbir agaçlary zarta zaýyrdy. Şeýle aýady günleriň birini. Galasy sowukdan dygyrdaşyklap oturan okuşylar sapaga giren aty köpek mugallim tanamazak boldular. Onuň erenki göçük, gabaklar görüşüp durdy. Gözleriniň içi gan guýma gyzyldy, argyndy. Salamlaşanyna sesi zordan eşdildi. Okuşylar öýlerine kıyamet gopaýdym gaýdyp sakladylar. O kıyamet gopupdy. Ýönedim aty köpegiň öýüne däl, bütün ýurtda sowetlerin, ýa-da sap ýürekli adamlaryň öýlerine, ýüreklerine kıyamet gopupdy. Muallim kitabynyň gatyndan el aýatynyň ulluğunda surat çykardy da
klas tağdadynyň ýerine emaýyly goýdy. Okuçylar, bir beýik insan tanaýaňyzmy? Tanaýas, Lenin, Gawol Lenin. Bütün ýurdumyzyň diýmetkeşleriniň beýik serdary. Ýa-da garyp basarlaryň, ýoksullaryň howsary. Deňse kabahat dünýäni ýumrup, täze durmuşy guran, adamlara bagyt beren Vladimir Ilyich Lenin. Ine şu mehriban adam düýün aradan çykdy. Okuçylaryň ýalyzy bogadyna zor saryp birden içine çekenine muallimiň iýin tikenekläp gitdi. Ol dowup döre beýle ýeti, ýürek gyýjy eşitmänni. Biletdiňe muallim süýnäm. Edem okuçylaryň özü süýnem gepden gurrundan täsirli boldy. Ýöňde oturan ekerler gadyl ödegini ýyrtara getirip näme edip näme uýanlaryny bir habar ýerden tutdular. Olaryň hereketine beýle kirip aň-taň gurunny muallim bütün klasa sizem turaýyň işaretini etdi. Okuçylar, Lenin ölsedi. Onun paýgasyndan rawas alýan işleri. Bile gurup beren ýagty durmuşy ömür wagty ölmez. Gaýta, ýolumyz düşmanlary göz üçin gün-günden gowlaşar, öňe gider. Men ýurdum. Bütün dünýäniň diýmetkeşleriniň deňi taýsy matamyna goşulyp, agşam gynançly goşup ýazdym. Häzir dik durkaňyz şonu gat bereň diňläň. Herdarymyz Ilyich Lenin, sen dünýäde täze gül etdiň. O gülüň bak parlar, o lahir solmaz hiç. O gül ýaly diýmetkeşiň bagyt gülü, umyt gülü boldy. Ýoksul üçin onuň deýin gül, ýer ýüzünde başga bolmaz hiç. Şo gülük garyp gasaryň böwünni ýa-da döwnlerde hoş etdi. Erkinlik, azatlyk berdi. Biri tütemden daş etdi. Arman onuň ilkinji bagbany öllü, diýdilerimize sirli ýaş etdi. Göz owamyz az ýaşa, o lahir munyň ýaly dolmaz hiç. Bir hetirete tebigat tutsaryp, ýeňrep, doňup matam çekýär. Dymmy gara dağlarym gynanýa, depeleriniň daş dökýär. Ata köpek gözlerinden diýin manganly ýaş dökýär, insan ogly, beýli hesreti. Ýöňde soňda bilmedi hiç. Muallim basyk sesini ýenledip goşup gatdyrşyna, gözleriniň ýaşyň syryp gaýdan duýmady. Beýik serdaryň aradan çykmagy ýurda agyr täsir etsedi. Halk derrew özüni tutdy. Ýaş Sowet döwleti hem berkleşdi, ýol aldy. 1924-nji ýylyň oktyabr aýynyň aýagynda Türkmen halkynyň ýadyndan ömür baky çykmazy taryhy waka boldy. 27-nji oktyabrda SSR Mekiniň ikinji sessiýasy Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasyny döretmek barada karar tasdik etdi. 1925-nji ýylyň 15-nji fevralynda Baltaratsyk, Şinnik Aşgabat şäherinde Sowetleriň birinji ähli türkmen usulelisel gurultaýy işine başlady. Gurultaýa bütün taýy ýaşury Mikhail Ivanovich Kalin geldi. Halkyň durmuşyny ägir uly ähmiýetli wakanyň bolup geçýänini ýaşy tegsene terrorun köpek mergenem duýupdyr. Bir gün ol oğlunyň mektepden doranaryny ilki bolup garaşdy. Atanyň sebäp bilen mektepde eglenmeli bolan garamazdan ýaltynman garaşdy. Ata gelen soňgurda haýr etmän ýanyna bardy. Atam ýyl arasynda näme gep gurrun bara şu günler. Düşünüp bilemok görýär-de gaty uly zadyň gurrun bolmagy şemeli. Baba waýdyşyňdan uly zadyň gurrun bar. Kaka. Ýa-ni 2 günlükde gadymky Aşgabat diýilýän şäherde türkmeniň gurultaý açyldy. Bilen Aýratyn Respublika bolmada o eleştirdim. Respublika o näme diýildi bolýar? Respublika sözüniň anyk dogry düşünükli manysyny özü ýeterlik bilmän soň. Ata kakadan sowaryny ýaýdan zyrdy. Goza duýdurman ýeňseden gaşady. Respublika kak. Halk gören döwletiň agy berdi. Arkalaşy ulaýmady. Bolsa bolar. Ikisem gowlar. Köňüler agy berin garşartar. Döwletleriň sözü ýer kerter diýipdir. Ondan biýanky gurultaý diýäniň näme bolýar? Gurultaýmy? Toklutaj diýip eşitdik. Hatam tay diýip eşitdik. Gurultaý diýip eşitmänni. Ya kaka sene bejerdiň o diýip ata güldü. Onda näme? Gurultaý ýygynak. Türkmeniň iň akylly işeňi oğul gyzlarynyň ullukan ýygynagy. Özüniň şu ýygynagy
Yankı Urultay diýelimizde bütün taýul ýaşuly Kalinin gelipdir. Näme ýaşuly? Bütün taýul ýaşuly. On ýaram ýaşuly bolýarmy? Bolýar. Meselem sen 3 öýüň, 4 öýüň ulu toporun zoretsen oban ýaşuly bolup bilýär. Şeýlemi? Kalinin orta bütün ýurdumyzyň taýulyň, ýagyn türkmeniň hem gorsuň hem täzigiň hem gadygyň hem garagalpagyň hem ýaşuly bolýar. Doğradım eken o. Gatı doğru. Şoýryň baharyna ata mektepden gelmäne. Sara ýüze suratly hatly ullukan kitapçaň okudy. Ata kaka näme ýer? Özüň billa okap. Öwredip urandylar, elpi. Öwredýärler. T O K. Tok. M A K mak. Tok mak. Agaç tokmagyň suratyny çekipdirler. Ağaç tokmak diýme, ýöne tokmak. Ata kaka, tokmagy hem şeýle beýdip kitap edipdirler. Bir şarzan ýörete çıkardan kitap be. Şu aýdan başlap aýda goşa zapar sıkmaly gülküri jurnal. Jurnal o näme bolýar kanay? Jurnal şarzan töwereklümdäki ýaramazçylyklary, kemçilikleri maskaralamaly kitapçy. Onu ata kaka, tokmak tüýsden jurnalyň boljak. Ikiňiz ýazyşyp gülüşip pezle edersiňiz. Ene senin göğün matlabyny ardugyny duýmagyna atyp egendi. Gör, tüýsden jurnalyň diýer. Bile ýazyşarsyňyz, gülüşersiňiz diýe dogry çarıza. Tokmak tüýs men jurnalym boljak. Tüýs meniň hyzmatdaşlyk dostum, arkalaşyk saklamaly jurnalym. Ata kaka, tokmak munşa adamy nädip güllüjekkä? Çarjan biýedine güllürüňman aglamalyları aglatjagym diýe. Beýbe, aglatjagym diýe. O okap berenmi? Tokmak alan diýenlerini. Egerde sowal berseler, "Ey tokmak, sen dünýä gelip, ýüze çykmagyndan näme peýda diýen bolar?" O wagtda tokmak jogap berer. Bu sowalyny tokmak degenden sonra. Tokmagyň ýumuşy tirekeşlere, kalpkeşlere, araçýanlara, baýlara, işanlara, ahun mollary, köp aýarlara, garny oýunlara hem owur galtamanlara bilseler, nädip bilmeseler tokmakdyr. Ene tokmagyň ýumuşy. Tokmak yatmaz, yatmagy da ýol bermez. Owurga şemseti ýalyş öýüni her ýerde görkezler. Enne şeýmişleri ýerine ýetirip gerek bolan ýerlere baryp degijegine tokmak wady berýänler. Ananlara şol, ananmadyklary tokmak. Ata kaka, muňa tutumy ulekeni. Tokmagyny ata kaka aýrym bollanam. Hala güýç baýlarym tokmaklarmy ka? Gorkman. Eglemedem diýip, gyýyk-gyzyk jogap berse de berdi ölün. Ata ýenesine täze jurnalyň borçlaryny, ýa-metini tokmagyň oba habarçylar bilen tokmak tuğun düşündürdi. Ötesine töwerek taşdaky ýaramazçylyklar, kemçilikler dep bolýança özüniň hem garam kagyny tokmaga amykly bagramagy tutdygyny aýdasyrdy. Emma saklandy, wagt geler. Şarzanyň öz bidatlara has gowy düşünür umydy bilen saklandy. Şondan her wagt soň ençeme moğolumlar öndüripdi. Ata köpegem gaýgysy ýygyna geçipmiş habary bilen mara çagyrdylar. Ýygnakda oblastyň ähli ýerine ýene wekil bardy. Ata köpek bu ýerde mundan 5 ýyl ýoň kursda bir okan ýoldaşlarynyň bir näçesini duşdy. Geçeni ýatlaşdy, gülüşdi. Moğolumlar howlynyň içindäki kerpiç düşekli aýmança üýüşmäkädir. Ýygyna 2 adam entirkap gaýgysy Atabaýew peýda boldy. Moğolumlara 2 söwra başatyp salam berdi. Her ýerik nazaryny gönükdirip salgamanyny soraşdy. Respublikanyň halk komissary sowetynyň başlygy. Halkyň gyýsy hem buýsanyşly atlandyryşy gaýgysy. İlk ülkede amala aşyrylýan yer suw reformasy ähmiýeti, onuň owuzlugyny, ýylatyň günüdüranyny ýokaryndamakda oýunajak tähwitleri bardy, araska gyýsy, anyk jümlelerle gurrun etdi. Soňra garadan owadan ullukan gözlerini güldürip märekäýlerini. Sowetler ýurdunyň iň uluk hem iň düşünjeli intelligensiýa ýaty, ýoldaş mugallimler, siz. Wey, men näme üçin siz diýene, diňe siz däl, biz. Menem mugallim ahir diýip gaýgysy, gapdany durunnyň ýüzüne seredip, keşenili güldü. Hökümet adamsynyň sadalygy sözi, hereketi, mugallimler badabat benni etdi. Olar oturan ýerlerine bir-birleriniň ýüzlerine seredip ýylgyryşdylar. Gaýgysy da ümleşilip bir-birine nämedir bir zatlar aýdyşdylar. Şoň üçin gelin, siziň bilen ýene bir meseleni gepleşip goýalım. Näme hili bayramyň ýakynlaşýanyny ýadyňyzdamy? Hökümet ýolbaşçynyň hawalyna öň ahtarda oturan garaýagal mugallim badabat jogap gaýtardy. Ýadymyzda rewolusiýanyň 8 ýylligi.
O bir. Türkmenin öz nähir destur bayramı var. Han pikirlenirin. Gurbanlyk mı diýip ýöň atarda garaýagym boldum. Ýene sowal bilen jogap gaýtardy. Bardyň üstünden. Seni nimni edin? Kete yaptın. Kete yaptı diýilýän gurbanlyk. Atabay fil gördi. Wagt syrgyn öýün. Onyan Atabaýyň aptyny duran magar fükeli egilip bir zatlar pişirdi. Sen asal aty köpekmi? Eşdiýän adymy. Daýhanyna baýak çykan goşduňa okudum. Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy soňra dini Gurban bayramynyň asal mazmuny hem ziyany bardy gürläp urdy. Ählim bolumdur ýaly. Aty köpegim gaýgysynyň dini emir damarlaýyn bilişine, onuň gapma garşy wagdyny, zähmetkeşe jebir tutemini faydasy bu dedişine haýranlyk aldy. Ýöňiňiz pikir edin, ýollaşma bolumdur. Her gedeki Gurban bayramyna ýöz aýdyşyňyz ýaly. Gurbanlykda müňlerçe mal gara soýulýar. Köp nuktada dut çörek daýranýar. Dogry käbir nadan takkolar sebäpli. Mal garalanmadan tutuş ýylky ötüşi bir Gurbandyň 3 günini taýýoga çykýar. Edem şu zatlar näme gerek? Näme üçin bolýar? Islamyň baş kanun kitab Gurganyň 3-nji süretiniň 86-njy aýatyna bu arada gowy görýän zadyňyz gurban etmediňiz, hiç wagt ýalkanmasyňyz diýilýär. Ana bolany. Şu ikagy sözüşinem o bolarda müňläp goýun geçi, göýre tygyr. Düýe köşe öldürilýär. Gurbanlyk edýän nadanlar gurban beren malynyň arkasyna minip, o dünýädäki toslama gylsyrat köpürdünden geçip, behiçde barmak isleýärler. Adamlar nähil gülükünç. Hey beýlede göz goýuşylyk bolarmy? Muğulumlar gaýgysynyň keşfine, ýüzüniň ýetgüýüşine, Gurganyň wagdyny belirtlik, emma kinaya, toslama hökümine täsir nähäňde aýdyşyna gülüşdiler. Ýoldaşlar, hey adam goýuny geçä minip köpürden geçip bilermi? Goýun geçip kimi götürür? Aslında o janawarlar münürýänmidir? Dini hadymlar sadyrygymyzdan, aňdarma ynanjanlygymyzdan peýdaranyp, gör nähil ağlaýarlar üstümizden ulýarlar. Adamyň öz geçip bilmedik toslamy, gyllan iýinçe gylyçdan ýeti otdan gydgyn näýilýän köpürdünden düýege hört köşek geçermi? Ene şu diýilip patarraklara garşy, ýoldaş kardeşler. Ýoldaş gyzyl mugallimler göreşmek gerek. Sada ynanjan türkan adamlary şeýle howply, zäherli wagtlardan sogrup almak, gormak gerek. Ata dogurdunam şu atlar barada näme üçin ýalandyk? Gaýgysyň özüne ýangadan duýdansyz gönügen ottukly nazary ata köpek arzulatdy. Özüniň klasy okuwçylarynyň talap edişi ýaly birden ýerinden turjak boldy. Emma onyan çağda akylyna aýlanyp meýilini ýaşyrmak başardy. Sähel galkynyň ulludy rahatlandy. Komissarlar Sowetiniň başlygyna göwnüni köwürip ýören pikirlerini aýtdy. Ey barbyr, wagda ynanmaýandan ynanýan kän ulany şün. Şahir, gürrüň şu hakda bar ýaly. Biz wagda ynanmaýanlary köpertmeli. Şolaň täsiri bilen takwalary, dinin ağırlığına gidiyenler kabahat tordan tutturmalı. Olary barha azaltmaly. Başarıp bolla gutulmaly. Bir işte partiýa, hökümet, şahirler dayanman kimi dayansın. Aty köpekde dogry, Gurban bayramynyň dini mazmuny barada goşgy bardy. Ol bir kirlikde ýalatdy. Emma şahir ünsüni has uludur, has ähmiýetlidir öýden başga meselelerini gönükdirip, goşgu taslamasyna soň serem salmany. Goýu garaly, märekeli ýerlerde okujagym bolmany. Atabaýyň gyýşgadan agrasy gürrüňi aty köpegiň dünýä garaşyny ütgetdi. Onuň alaýda göreşde uly kiçi diýen zat ýok. Ýagty, kommunistik ideal bar we kemçilikleri, ters wagtlara barlyşyk bar. Gurban bayramyň şu ters wagtlaryň howply ülüşi diýen gürrüňi atanyň aňyna bir ornady. Dogry sözüň açyk sökbediň, garşyna göreşýän zadyň düýpli bilmegin görnä her güýçi bar. Gaýgasyň aýdanlaryny äli kişi makuldy. Näden ol köne düşünjäniň özüni şepberine çögürüp görkezdi. Şonuň öýdi bile gözümde, düşünjämde hayal oýunýan aňymda dürtdi. Atabaýyk soň aty köpekden gürrüň edilýän mesele babatyna oýlanmagy. Başa barsa goşgy ýazmagyny haýyş etdi. Nähillik bilen bolan özüni de belli bolmak ýagdaýda aty köpek birden ýerinden turdy. Ýoldaş gaýgysy men Gurbanyň hakda goşgym häzir okaýynda. Anha taýýarmyhym? Taýýar. Onu öňe geçip oku. Aty köpek öňe geçip sagerilen kellesini näki jam möhrüni toglap ýerleşdirdi de okumaga başlady. Taňrydan ferman gelinmiş Cebrail'in öýdüni. Aýdyn, Awraim Halilga satky gurban eylesin. Buyrugyndan dänmesin, uýsun eýäniň sözüne, mal kabul ermes maňa
oğlunu gurban eylesin. Atköpüň goşgudy Gurban bayramyna iki ýanlaryň darwur ýady. Bir tarapdan onuň toslamy, pankyllyk mazmuny açdy. Beýleki bir tarapdan şo toslama mazmuny kinayat alýady. Üstünden gülýärdi. Antanyň dininden kim daşlaşykdygyny kesgirlýärdi. Şahir her bendinde gurban berilýän zatlary kişeldip kemipin soňunda. Bir nahar etme üçin bir kan serwini gurban eyletdiýende Atabaýew uludan güldü. Bolaýypdyr. Şunaň görüpsiň Ataköpek. Şeýlep gurbanlygyň üstünden gülüp kanser we ýeýsen süýjem bolar. Şeýle dälmi? Atabaýew Ataköpege goşgyn derrew kagada geçirmegi tapşyrdy. Döwrüň möhüm meselelerinden ýene az kem gurrun edýänçe goşgyny göçürüp uturan şahyrdan ýadyny aldy, ýüzüne çiňerildi. Men muny ýakyp tokmagy çykartsak. Adam şu duruşuna durup ýersemýär, lakama salşykmy? Hey diýip, osdowda sowala şahyr ýöwtel jogap gaýtardy. Munyň ýaly wagul mesele zarur ýan goşgynyň aşagyna belkim äli häzire lakam goýsan goýdur. Mollamy turup berdi kelbaba dagam häzir şey diýerler. Bilýärsiň dämi? Herne ýem terim lakamy tüküllen Ataköpek oturun ýerinde goýup gaýdan gaby telpegine ümläp ýergerdi. Dogrudan ýurluş gaýgasy şuňa goly ketgen telpek diýip goýarly. Ketgen telpek diýip Atabaýew oturunyň ýüzüne teredip gülüp goýberdi. Bolu bilýä, ene ýazdy onu. Ketgen telpek. Halkyň durmuşyny, respublikanyň içinde bolýan şeýle möhüm ýetgeşmeler ýylatyň agzyny jebit şemleýärdi. Ýeşde ruhuna ruh goşýardy. Ataköpek golda şeýle wakara şepertet bilen, ýürek joşguny bilen inni barha ýygy seslenýärdi. Inniki ýazda atanyň durmuş toýy boldy. Bu toýdan 2 ýyl şemes soň boldy. Köpek mergen 3-nji ogly öwede möýerdi. Şoňa ýysyry Ataköpegiň 1-nji perdendi dünýäge indi. Mollum şahir ýigit ilkinji oglyna at takmak barady, syla hormat edip kakaryny salataryny köpek mergen badabat anyk etdi. Atmy, hoja ogly diýýärdiňizler. Hani hoja işan wam näme öýmede diýip Gojanyň saylan ady maňgyna batmadyk ataşyn tüýedi. Bolmany üçin şo ady dakýanna. Molla ýuglat adamlary öýmede belkim inni ýygyrak geler. Ilkinji öwüsine täzesi. Şahirana at takmak ýüregini besläp ýörün Ataköpek işinden gelmänini oňmaz mukamy bollar öýmede diýdi. Gojanyň ýyragyny ýykyp bilmedi, bogunasmady. Şoýul köpek mergeniň 4-nji ogly Şarym agasynyň ýolunu saýlarman bolup Mardakym bolumlar taýýarlayan internada okuw ýerleşdi. Onu asyl Ataköpegiň öýüde elin ýakdyp ýerleşdirip gaýtdy. Hoja gulujuk 2 ýaşynda bolduryny atanyň gelini Altyn Jemal ýene bir ogul sowgat berdi. Ýaşy 90-nyň oğlundan giren goja mergen bu zapar ogulunyň salatyna da garaşman gelinlerini degişdi. Şeýdip ogulu köpek getirip berin. At takmasy men bilen. Men pah döwletli atlar tapmagy ýokda. Goja ikinji oglaty üçin Allah ul adam saýlady. Ata bu zapar goja närazylygyny amakly duýdurmak makul bildi. Beýse koldan kaka talip ýa sopa adyndan başlamaly ekeninde. O näme diýen boldy? Inna Allahdan ýokary kim galdy? Inne kagtyklangan näme attapsak? Goja oglunyň ojaga öýkezigini duýmady. Ogul atyk tapyp berseňiz at gaýgasyny etmäň. Menne her jüre musulman atlary göşeň. 1929-njy ýylyň maýynda Uşluklar günertan gününe ordan bulup süýjeni ýar bolup gelin. Ýöňsü arsız şekert götürdi, duýup edilinen bolsa, ýylatyň ýüregini dowul salyberdi. Şekertki oňlap, ýüzläp berdi, tagyrdadylyp kakalýan taňgarlaryň, bedereleriň, guha atylýan tüpeňleriň iýni tikenekleri sesinden. Allygyna ýakylýan letdelik etenleriň burugsayan az tüpesiniň ätiýazy etmän, gök parç ekindarlıklar goňrasy bedroý keşfet alypdy. Olar ägirt uly sürüp bolup, şygyr edip uçup gelýärdi-de, ekinden üstüne iýinýärdi. Gonlugum beýniň gyzynlaryjy gatar sesler çykaryp, gabat gelen gök şepi gemirip başlaýardy. Gök ekinleriň süýji ýapraklaryny, suwluja ballaklaryna ip doýmaýardy. Bu görülüp eşdirmek towkyryň garşysyna uly il bilen birlikde Ataköpegem okuwçylaryny alyp çykdy. Ol oğrunlaryň bir näçesiniň eline könökçül demir berdi. Ekabıraklaryna oğatly kesinler ýatady da giýirdi göreşiň bir çetinden. Oğrunlar oğatly kesinleri topok şekertleri degirip dagyrdylar. Demire kakıp ürküdüler. Ýeli gural tutýan adamlar bolsa şekertge sürleriniň öňünden ululuk garymlar gaýýadylar. Onun 20 adam allygyna haýdap sukurlar taýýarlaýardylar-da, şekertge sürlerini müňläp, millionlap taşlayan tohum bir belirtdi ýere gap barýardy.
Badabat nevit goýup otlap gömýärdi. Nebite batyrlyp ýakylýan letlerden porty daglanýan şekertlerin dymyljyk ýeti bütün töwre tutup beýnine ýergeldi. Bu goduň gözlüň awşy diýady. Mahlak şekertlerin gonan meýdany adaty kirýap tekrar edilýänlerinde maslykçany inaýdyldy. Şu başga aýlykda aýlym oğullaryň bozugun baý ýygyny düşürüp nireden de peýda bolmagyny ata köpek geň alyp aňyrtyna çykyp bilmedi. Molladyr baý oğlu gelişlerine bir çetde ýodary hümürdeşip ellerindäki bederelerini allygyny ýenişkilýän iki gyýyň ýanyna ýakşetdiler. Olara habar gatdylar. İki zora bir-biriniň ýüzüne teredip jakyldaşyp uğurlaryna gidenler bolsa, molla olan birini gözleri ýejek boldy. Baý oğluny emläp bir zatlar diýdi. Ata köpek eslarlardan siýinleýän bolsa, iki çaýlykda kedelbent keýwanyndan zyda düşen aýlym oğlan gyýda düzgün niýetli seretmeýänini aňdy. Başyny ýakady. Bayak peyradın moğlan 13 ýaşly gyýda sawşy bereni anynmadyk göli. Ýene şo kasma bir zada niýetini udum kan aýyn tap diýip işini epletdi. Onyan çada moğladyr baý oğlu bolaya geldi. Madar deşdirdi. Sen Hudaýy Allah Taala'ny unutdyňyz. Gaty gitdiňiz, imanynızy satdyňyz. Gadallydyňyz, belçebek diýdiňiz, ýene kirdiňiz. Gudrat güýçli bir baryň ýolundan çykdyňyz. Hudaýyny şo bir şey kelçilip bilen gözsünse göz görkezýär. Entek bir de hemmesel. Bayram alyň aňyrsyna ýylan sypatly äjit mäjit dörenmiş. Oň adam sypat kellesi mara golaýlap guýrugy henidem hap dağynyň teýinlemiş. Bay-bayo. Guýrugy dağynyň teýinden sypansoň äjit mäjitiň ýanyna ýol gaýy boljak demiş. Haýsy ýerde ahir zaman edeýinse şo etrapa bir galkdygy ýetjekmiş. Şu bolşuňyz bolsa ol şu taýlarda gelmän geçmedi adamlar. Beýtmäň päriňizden gaýdyn. Häzir o şekrep musulman mennesi bolsaň päriňden, musulman mennesi bolsaň toba gel. Şekirt gelemme azar berme. Ösňösün ýaýrasyn azar berme. Amamyl mursalymyň dinine gir ýogsa demini hop duýurun. Başyňdan müdimlik kıyameti iğnelerini munsa cemenna nev sağırıp canavar yana bar bağırıp durmuş. Cemaat tövbe ettiğini sonra veri bir ekelmeliyim. Ata köpek otlu kesinlisinin ağız üstesinden gözlerini soğup aýlym oğullan yüzüne kakarlı seyredinden duymanı kaldı. Seyret bunu ayın tapılan her dem häzirligini. Vallahi her ediminden, betbatlığından hatta göz yaşlarından nep kadınmağa tayyar bolup getirler. Köküňi külü gürülsün senin diýmäýin neysem. Cemaat, musulman, nowsan öretme şinnen pille. Behuda pişaňy taşlandy, öýleýleňe dagaň. Namazlyk ýazynyp Hudaga mızanat münazat edin. Ýalbarym göz ýaşlar dökün. Mal soýup obamy akça hunyň ýoluny özümiziň ýolumyza sadakaýdym. Emma ki päriňizden gaýtmasaňyz Hudaý tarapy üstüňize sıçan belasynyň. Halaka, özünem kör halaka belasynyň. Ýeke gapan belasynyň gönderiljek durum unutmaň. Mollanyň toslamy wagtyny eşitip, ýaşullardan, aýal tatlaryň käbirler towa boluşup, ellerini akletdilerini, demirlerini taşlap, Hudaý ýoluny onumuna aýdyp başladylar. Mollanyň arzulangy milleti ağırlayışı, oýnaýşy, onu kereden keyp edip dinläp duran ata köpegiň sabır käsini doldurdy. Aýdy bermesi berme Allah hakdyr. Ine menem diňdimodi. Aýlym oğlu ýanyna ýyljaklap giren gadim okustuny şügel eretdi. Ody arladyp diňen soň ol otdur şakyrdynyň netijesizligini göz ýetiren döýdüp ynamly gyýgyrdy. Gördüňizmi? Hudaýynyň belasynyň beterden beterdigini. Utarmazdygyny, käpirçilik mektebiňiň mollasynyň hem göz ýetdi. Ana odyň başyna ýlapsyňdy. Gaýdyň sen päriňizden tövbe ediň dagaň. Mollan soňky wagty ýüregini aýlagly. Arkaýyn gurruna düýüp duran ata köpegi gastanmaga mejbur etdi. Onun ýahaňyda ýüz keşbide badabat ýetdi. Mollaga, wagt etmäni şinnem öwrenmändiňiz o. An hellaňyzy bäri beriň, size wagt etme öwredin. Toba. Asalmy hellaňyzy bäri beriň diýen. Ata gaýtmaşymdy. Kellämeden wagtymyza tilimide dahaly ýokdur. Mollam, wagty şu magal tilýasy bilen däle selle biletmeli. O ne şekilde selle bilen? Selle bilen otlap. Şozagal günä öýjügi sellejiňi her nebte batyragada otlap, bir sellem talawlatsam wagtyň gowsy ana şo bolar. Ona niýemen? Ay mollasymok, dilini ýyg. Gudratly zada men
barlygymda dil ýeterje bolma diýip bozagon bay ellerini arkasından aýryp şöyle goşuldy. Ata köpek onuň ýüzüne ýoňsuz salym seredip durdy. Baý ogul köni mektepde şunyň özüne näme üçin, näme sebäpden, näme primire diýenini bilip bilmän badybat goşuldy. Göreşler bir-birini dikiren soň bozagonyň süňňe hasam goramy goşup goldy. Geplerini dili zordan bahyldy. Sen näme diýjek bolýarsın? Wagt ederlik zat sen näde bar eken göl ýöne hiç bolaýmasa. Bozagon baý telpegini ýerleşdirip görüp ýene aňtank goldy. Menki helle däl. Men murtuňa aýdýan, murtuňa ot berägede baý ogul gözleriniň käde kimin tegelep dıp-dıplarını ata köpek badybat öňüne aldy. Sen hiç bozagon, sen ýuwaş bol. Häzir şu giden zan agyrly milleti şekertgäriň sopony bozagan eken, olar çölden so getiripdir diýsem, seniň bir tekäň şekertgä döndürürler. Ana näme? Bolay tizrak, ana näme? Gazal muallim sınlakay keşfini duýdurusyny gaharyny görüp bozagonyň agydy görüp durdy. Ata ogulundan beri turandan şunun ýaly purgatlardy. Ondan her kirada garaşaýmylygyny göz ýetip gyssanmaşsa gowlady. Wah anan ýan. Anan sen tezrak gutul. Başyň gutar. Bol ugra çaltyrak ýa gygyryp sagyraydymy 5 adam meni. Muallimyň sözüne garaýşyna birjigim oýunalamasyny görmedik baý ogly. Birde mualla birde ýülleri ýeňsizip gaçlar bir jöşüp duran ata edip ädimni gatdyrwasy bolady. Ata baý oglyny urdan soň muallanyň kelledine barmagyny çomurtdy. Muallam senem sellaňa teret sellaňa. Aýtdymy? Şunuň şekertleýän belabeterin öýüji güdürdi. Ana gol şekertgemi aramy ýydydyna çykyşyp gelýärler. Aýly mualla gatsansyna aýatyny kelletiniň üstünden aýlanyna postluk ýerine 2-3 tane şekertge degdi. Onuň badabat iýin tikenekler gözler petirdi. Üstesine atanyň mehelle gyýgraýmynyň ätiyaz edip sägel salymda süllünmay derlerdi. Bir zatlar diýjek bolup bıp-bıplady, emma jümläniň başyny satyp bilmedi. Şonuň üçin özünden araçyp barýan bozagona dordan "Bozagon, bay" diýip gyýgyrmagy güýç tapdy. Ädimni ýygyjam alyp oň ýygynyna sady. Hat. Ata köpek sallyň meni müň bela. Uran urlaryna ata köpegiň göýgürmegi. Tutluşlaryna ata köpegiň ýeňizi bolmagy. Ähli ýerde ata köpegiň sözüniň ýol almagy. Onuň närekelerde gereklenmegi. Gereklen ýerine de her dem häzirligini bozagon aýlym bolan däl. Eýsem garşydaşlaryň äletiniň etini ötüp süňüne etdiýärdi. Şeýle bolandan hemişe olar ata köpegi her edip kesip edip maskarlamagy, gözden düşürmegi. Başarsa onuň tutuşluğuna değinmağın küyünlediler. Bir meselede baý ogullardyr gaýry sınıfy düşman guýruklary gün-günden erjelik körkezýärdiler. Has oslanmadyk täýärli ýudurýardylar. Telim ýüzbeýi duşukdy. Märekeli ýerlerde şahyr sumak talabanyň muzduny amyklalan bozagon baý şo erjelikde iň ýeşen gelen biridi. Ol ýödýandan oýlana otura ahir bir gün şahyr ırşwa etmeň täze oslanmadyk usulyny tapdy. Ýok, tapmady. Ata köpegiň öz sözleriniň değişmelerini uç aldy. Özüň ýörgürmi eşegiň diýen sowala şahyr sumak kamala eşegimmi? Öňüme salyp ýöresem oýa, ýeşsemem galýa. Münsemem deňze ýöresip jogap berýärmişin. Arada näetdi mollagy? Mollagy galsyratdan eşegiňe minip geçecekmi diýenne, ýok, seni minip geçecek diýdi. İki gepiniň bir eşek mollasymak eşegiň. Näme üçin gyzyl eşegi öz sözüne tutmalylar? Şekertge belasy diňe ata köpegiň däl. Uly ýylyň telim owanyň başynyň iýinen bela boldy. Soň şahyryň başyna başga bela indi. Eşek belasy. Ol soňa baka ýykmanyň eşekleriň mellegini, maýataklaryny edýän düzgünni tükönükli hüjümden bizar boldy. Ata bir ýagdaý bir wada aýratyny ýetip durmady. Tötänin boşuyan ýa ýykmanyň eşek gitme dünýäde diýip şagalarynyň gyshan ýetlen ýorunja belesinden beýhaya güdürdü diýen şal hemde agyşy terim tapar ilerki boşlugy koýup aýtdy. Bir gün şeýitmäg, iki gün şeýitmäg ýaltanmady. Üçüncü günem gaýrat etdi. Emma dördüncü gün ýerden goýunyny agyşyň burnuny perwahy parladyp, ýorunja belelerini ýene parçalap durmagyny onuň gahary geldi. Sen men ýok ojagyň başynda ýatan uýun ýylgyn kete uýun aldy, ýeşege tarap astyryny ýöneldi. Duýdurman barmaga çalyşdy. Emma agyşyk arkaýyn gelip bersene. Gönü gelseň başak däl. Muň ýaly füýji ýorunjan taşlap niraga şeýin diýen ýaly. Bedelerden iştämin sowurmagyny dowam etdi. Onyan çady eşegiň boýnundan asylgy, ýeni boýy garş ýalym semesi
tagtazy görüp aty köpek ayak çekdi. Şiňerildi. Emma gözleri anmadı. Tagtanyň yüzüne arap hatlar bilen ýazylan sözler okanynda bolsa, töwrüni ýaltaklap doňdy. Men aty köpek. Hawa. Tagtanyň yüzüne tagaşykdy. Guruşgy meňleş burum farklarly hus şeýle ýazylypdyr. Aty köpek taýagyny ury bir taşlatdy. Tagtaja hiç kim aňşyrma gaýyrmak sorup, juk-juklap ýeşegi bolýardy. Bagtyna ýegurmys gaçmady. Ata tagtajagyň kendi ýüpini üläge de aýardy da bir sellem ýerini taklap durdy. Arkasyna syn etdi. Ol bir wada gaharyny, adynyň ýazgysyny kesegüň garasyla garalap, tagtanyň ýylmanyk arkasyna jogap sözlerini ýazyp, eşegi ýerine uratmak istedi. Emma şu wagtda pikirden ýelişekdi. Gelişik söz öýüdi üçin laýtada mugallym şahir ady üçin kişilik bolgusyzlyk hasap etdi. Özüni geçirin dur ata köpek diýdi. Hemme gara pärleri deň bolma. O zatlaryň hyrydary hemişe kän bolupdyr. Gelecekde de şeýle bolar. Şol känliň arasyndan göýrüýüň duşmanyň döremegin bolmajak zatlar. Şuňa kaýyl bolsaň ata köpek bolup ortasyk. Ýogsa da häzirem pille. Ol tagtazy dyýdyny urup bölük döwdü. Ojuň içine taşlady. Soň bolsa öwrülip bardy da eşegi hemişe kowyan ýerine ýene kowup gaýtdy. Eýtemde bolsa ata köpek aga eşegiň adaty ýykmanly haýwan nälerligini, onuň diňe öýt eşeklik akyly boýunça hereket etmeýänligini, aňarsynda kimem bolsa bir ýeriniň bardygyny inandy. Şogun akşamdan başlap eşegiň niriden haçanrak gelýänini aňytmagy ýüregine döwdü. Bastyr 3 gün ýary gejeleşenini bu kurak ýerlerde egini köýüne dowundy gelim etdi. Oturdy. Kelim goşguýynyň bir tapar ýomagyň sudugyny taslady. Alaýtda häzirki aga şekli waka bilen baglanşykly taslan ahwalaty değişme onuň özüniň gülke tutdy. Gije tümlügünde zıkır gülýän ýyldızlara ses goşup öz ýanyň öz gülüp hedildi. Ol töwrügiň sally. Anysymyň hereketi duyulmady. Ne aga şekden ne ýerinden işaret berip boldy. Şahir 3-nji gijaňa netijetildigine käýinip aga şega baryp ýatanda ötdüğün göri eşekden metersyk dowdyp öýüni gulamak suwlandy. Birden bilerki ýolly goşaksy hah hey sesleşdirdi. Ol hemen ýok keppäniň bursunyň aňyrsına geçdi. Oturdy. Oturulýan ýoda goly ýüşüpdiň saldy. Ýodadan eşekli 2 ýolosy geçip barýady. Dirkeşip sessiz ýönüne geçip barýady. Olar barada göwünni gara getirenine öz ýadyny käýinip, ata köpegiň dolanmak suwlan söýdürin. Eşekli ýolosy birden kaýak çekdiler. Olaryň daýy göwreler hemen ýok aşyryp düşdi-de eşegini ata köpekler tarap sowdy. Ýataň ýanyna getirip sagatyna taýak gondurup goýberdi. Ýornuza birden agy tagym tapan janawar loňkullap beret ýoluna gönügünne bolsa daýy göwre gapdyrnaka öwür süýşýýda diýip buýurdy da eşege böküp menip onu gerine ýynagsady. Ata köpek eşekli ahwalatda sakynyň çykanna dek ýaňy ýaryna toslap ýömegiň syna ýugurlyp uğranyny begenip sessiz öýüdi lege tarp güldü. Ol bedäniň ýanynda seri sabrak geldi de eşegi tutdy. Boyundan fiýimli halkary asylan tagtazy zordan döwüp aýyrdy. Soň bolsa ageşegi boyundan tutup mellegiň aýagy uzunlaky ýatak ýere çekdi de günnüzden taýýarlan ýüpine ýyltedy. Ýöňüne ýarty gurty kaşalat döküp öýe girdi. Ýaşylaryň ýagtysyna tagtadyky ýazgyry okumagy durdy. Ol hatyň ýöňküň şenlerligine tagaşykly harplar bilen salasawa çyrşylan başga 2 söz okanmadyny göz ýetirdi. Ýazgylar utançly ýazgydy. Gözeradi. Fakat günnüzlükde sowatly bir ýeriniň ýerine düşendigine ýa gözüni ýelendigine ata köpege gaýry ryswalyk derkar derdi. Şunuň gözem telimire ýeterlikdi. Ata köpek ýazgylara seredip uludan demin aldy. Günne goýmasar ýer ne edersin? Walla ne etmelinni? Eşege ýetiriň beşeklere kywap oýunyny geçirmelim bagyşlamalymy? O adam burun bolmalymy? Ýoş bolsaň basarlar, gaty bolsaň asarlary ýatdan çykyrmalymy? Bar şey değil. Yeni bilmediği salayın. Naim sap oyununu innikile gaytalaman durur mu? Oyunun bir mazanın ikiligini bilir mi, duyur mu? Ata köpek göğününü geňeşe ahırda bu saparam geçirmeli gitti. Yamanlık bilen jogap gaytırmak insanlıktan däldi. Näbelli gözleranyň telegini özüniň bilmegine umyt baglady. Emma arman ýene bolmady. Gaýnansa da gaharlansa da aýşek 2 günden soň sürgün urtanlar ýazgyly tagtany ot küdäniň ýanyna ýene getirdi. Tagtada ýöňkä salynda sözler bardy. Bir tapawdy gatlar bu tapar gara dälli suwuk gyzyl fiýably ýazyrdy. Bahwalat ata köpegi üstünden pus nakylyny ünnülýän taýga getirdi. Mejbur etdi. Ol ak eşegi ter taply tutdy. Ýeltip agyrly daňdy. Köýne saman kepbesiň içini dörüp bir mahal mektep üçin taýýarlan 2 türlü siýasyny tapdy.
Sağlar amaqliyatan soň bolsa, ýa sırany ema bile götürip taşaryp ýöneldi. Beýüginden soň sırany nire galyp barýasyň. Öýdün näme garada goýun, ýeşek ýetini içinden käýinip barýan ata köpek aýalynyň sesine tesirip gitdi. Hakka ýakşykdy. Emma alzyraman uğur bir bahana tapdy. Altyn, ýatyber, getirjek ýadyr. Ýani daşykamda galamy gaşyraýdym. Ata köpek ýaşy bilen fiýalary ýanyk agylyň içine alyp girdi. Amatly ýerde goýdy. Ýaşyranyň ýagysyna agaşygyň gunnu ýaly has agyr ýan ýennamyny seredip ýylygardy. Öýt edip ýören dağlaryna öýdi gülüp ana şol gunnu ýaly tüýleriň üstünden ereze bilen ýaly urady. Matazyk oralan çöp fiýa batýady. Häzir ata köpegiň geline döwet galamy kimini işleýärdi. Ol ýazdy, ýene ýazdy. Ata köpek ennam duruşuna hat ýazyp bolup duran ýeşegi halat baýryň töwrügini daňyň öň ýagynda koýup gaýtdy. Bugünlerdiňe bodagon näl? Halat baýyň özüm o dünýäniň hazapetini ýatlap namaz okumak, ýagy dileler edip ýalkanmak üçin sır satyrdylar. Olar hepde gowrak wagtdan bäri ýertir namazyny aýly mollary bileşip okuýardylar. Molla her gün ýigden täratanyp gelip gelerdi-de, ataly ogla imam bolup ýertir namazyna goşardy. Dürrüdüm önce tagamlardan garnyny gözäwem gabatdaky paýapylan gorko däheden dessemläp öýüne gaýdardy. Molla halap baýlary bugün näme üçindir ýerrek geldi. Ala garankyda ketpäni geňe tarapyndaky famanyň sümürýän aly beder ýeşeg görüp tärat kylma urajak bolup duran baýa neradi öňürdedi. Ha baý, gadyň bol-bolanyny da eşek kimin heýwany, Hudaýly adamlaň geýýän zadyny ýapmaňyz bolanok. Gizi ýaryndan agýan sowuklap bilmedi. Şonuň üçin gözüniň agysynyň ýüregini munçyp barýan halap baý mollaň sözlerini ankytanky boldy. Mollawy düşündükler gaýdamasyňyz eşege doň ýapmaňyz bolmandyr diýen. Bu magat eşek üşär ýaly sowgam ýok ahyry. Ona eşek, ona doň. Ha na keppäň aňyrsyny agaşek dur. Üstünde de ine şu ýeginimdäki ýa doň ýapylgy. Ne bir dady otüki beýdengizden öýdümde ýapsaňyz. Baý mulaýym suwly miskünni ýerde goýdy-da, uğur bir keppäň ýeňden aýlandy. Aly doň ýeşeg görmek istedi. Uğur saman güýürde duran arkada çyryk ýeşegi gözleşip hedredip loh edip güldü. Mollaga ýeşegiň arkasyndaky doň näle ahyry çyryk gara boldur oýun edip beripdirler. Aýly molla be dip öýdi kamardap ýeşegi bolýap bardy. Indi arda kän aýyl-haýyrlaşan seherin ýagtysyna ýeşegiň arkasyndaky çyryklaryn eseretdi. Ha ya bolsa-da mollaga kakaba şoglanlar öýüňiz ýarlary ağlajak bolup halat baý dur. Bular ýöne-möne çyryk däl, hat diýenne baýyň hirine eýem her kysmy hyýallar arzular atsalýady. Hat bolsa onu bizene bir ýeşek bolman gaýlar gudratly haýwan bolaýmasyn. Asla janlar diýip bolaýmasyn. Hadrata şeýle eteňet keşbe girip gelen bolsa bildingmi? Hatlygyna öýren aýdyň hat göli diýip aýly molla birden kepen kyrdy. Ana täratim modellini bile kılmaly boldy. Eýlem şu çylyklar şu okolýan hatlarym mollaga diýip halap baý eşegiň böwrüne barmagyny çomurtdy. Hud şolar ýaly hat göli ýöre baý näme ýöne mollaga. Bagatı mena okat biljekler. O näme üçin? Düşünüksizmi? Wah, aşa düşünükli. Onu oku arkaýyn oku. Felaket okar ýaly, agdalar ýaly ahyry. Halap baý eşegiň ennamynaky garaly gyrly çylyklary indi has galypdy. Usullen mollanyň goluna barıp pişirdi. Molla ýuşrak ýepläp okay. Ulugmy pişirdi okay. Baý birler beýle gawa has sözler çiralsak bolmaýdy. Molla oku. Meniň bir tokly şeýtel. Oku, günähi ýazana diýdi okay. Aýly molla gepe söze ünsürmän, garyn gaçan samanlary tüýli, ullukan dodoklaryny sorup ýygnap duran eşegiň şepbegine şiňerlip pişirdemagy durdy. Men bodagon baýyň odalky oýnaşy. Näme? Şeýdir ýazypmy? Diýip oğlunyň adyny eşden halap baýar goktan geldi. Hawanyň şeýle ýazypdyr. Bir kemi bodagon sözündäki gany gaýymly dälle kap bilýärdir. Boda konnypdyr. Ýer bolýa oku. Eýdeni baý agdalar ýarlar. Bolmasa da oku mollaga. Aýtdyma tokly şeýterlik. Sesizrä okay.
Baýyň şeýteli syny bilen gaýtalap agdama mollany bada-bada üýtdi. Ol hoş bolýar diýip ardynjylady da aksamlandy. Has güzel adrydan iki sözün taşlap okudy. Kurrok hem ýanymdan aýrylmazdy. Garram soň bolsa talak berýär. Hala baý basyk agras ardynjylap oğlunyň göýüne tarap gaharly gelenine. Molla çekinip okumagyny kesdi. Dowam etmekden boyun toglady. Emma baý talap etdi. Molla okadyr. İçeride gurrun etmesen ikimizin geçtenimiz hiç. Oka arkayın oku. Onunla beylesine geçeli. Bu kaptanın akılları kutordu. Yürü geçtim. Aile Molla eşeğin beyli kaptanına geçip yine çingerilmeye durdu. Bu kaptanlık kızılı fiyadı yazılıptır. O da kızılı yazıldı son oku. Edim ve yok. Edim hedel. Elip ondan dal. Adım bulaymasın deyip Molla harplar ayıl hayretmeye bayın ödem saklap kömekleşti. Yok, adım değerli, etene tüyleri bulaşıp müneyememi. Hala baydelini zuk-zukladık eşeğin yanına vardı da, onun tüylerini yağırmasından karnının aşağına hipap tekildi. Bollu minni okolya mı? He, bollu, inni düşünüklü. Adım değerleken, adamim diye, adamim bodoğun kakası yağlı, neyme? Bay okocuk değil mi? Ağdalar yağlı. Toklam işçeğim gerek değil, okocuğum değil. Hala bay sozap, bir sellem oturdu. Yine öýler tarafa terilip goýberdi. Gaharly gözlerini oğlunyň göýüne öýüşdaylady. Soň orada molla bagyk sesli öýlerini. Oku mollaga. Boljaw bollunny. Ýeri puştumydan ýaletli ýanam bolsa oku. Aýly molla gatyň dowamyny gözläp ümürdi. Bolawyn bay. Otaýyn okuduk. Hakasy ýaly. Okudun otaýyn diýip ýanganyny pişirdanna hala baýyň agyndan tısıran tüykürükler aýly mollan şep guruna elmişdi. He okudum otaýyny. O kakasy ýaly üstüme öýrenjek bolýar. Molla kimin ýazylany aýdylmanmy? Kimin ýazanymy? Hany göreýin diýip aýly molla egilip eşegiň garnynyň aşagyna ýeten hatlara şiňerli. Kimin ýazanymma? Baýyn haştaýdy. Kim eken? Biç. Savur tükünen baş tuayda diýilýän sözleri teçde man saňgyllady. Näme gelýän dedi. Ananjak däl molla, ananjak däl. Biçmelli ýokdur. Baýyň ynjysyny gagarnyny kemsiz ýön mollady, diýerini ýeňine syrip aljyrajak boldy. He, biçdäl ekenle ýolu bırak ýalypdyrlar. Kim ýalypdyr? Biçäri eşek sultan. Şu eşek sol şeşeň öýül ýalypmy? Ýalyşa şeýle. Gör kim ýadanam bolsa felaketiň edişini. Bola onuň gelininiň ady da Esel Sultanmy? Baýyetini çykarmady. Eslime kaldım durdy. Soň bolsa bola onu gyssagyl şagyryp eşegiň üstüne ullukan şuwuldan ikisini ýapyp ony tam keppelen birini gulplamak buyurdy. Soň oğluny gapdalyna goşman molla bilen ertir namadan egilip kaldy. Yeňil ýelpa ýertilgedinni. Aýly mollany dilini bir golmaw sakyryp urdandan soň gahardan ýaňa saňgyllap, bodogyny mihman öýe kişirep gurruna sagyrdy. Jerin ilkinji kalkod. Wagt beýler. Erteki gurrunlerde hemmadan bitbag. Hemmämiz birleşip kalkod gurduk. Çekirtge bir näçe unnep ketýär töwrüniň hormatly mihmany boldy. Günnülerini gıtır edip şem gelen göğe götümlüğü gemirdi, giyecelerine orada kıymırlaman yattı. Şeyle vurunsan, onun hüyüne bilet duran adamların günnülerini tügüşüp, yarı giyecelerin öylelerini dargadılar. Görüşü ertefik, dangüle teyadini inandılar. Ata köpek her gün görüşü inileri yügüzdür, çağrı bilen. Okuslarının ikavırraklar bilen hemme kişilerin yeni hali yön geliyadi. Doğrusu ol bugünler giyecelerine uğurlu yatmayadan. Ağa inilerdir goňuşlarla çekirtli birasından tigrek diýen maslahatyny biçýärdi. Oňa garşy göreşmegin tähir usullaryny atarýardy. Üstesine molla smoklaryň baý guyruklarynyň ýalyn ýaşyryk pataraklary, ekin-dikinleriň şu gözgüýün ýagdaýynda da olaryň garamaýan üstünden pitçiň atmagy hem şahyryň gözlerine şiş kakran ýar edýärdi. Galam kagyzy ýerini ýetirdiýärdi. Ýer içine düşdi, bolgusu balar. Her mahal bir tüýütlü geljek zat barmyş. Çekirtgemiş inne dünýäni galjak. Allah'dan adyna musallat barmyş. Çekirtge çekmiş dünýäni harap. Onyança geljekmiş ýylanam dörep. Kap tagyň teýinden
hartet salýar, deşip çykaýmagy ýeki gat barmyş. Garaz, Allah'ın gözü yetmeýän soňyly. Indi bir boljakmy şekertge bile. Oy, bumuş talmasyn bir howsala. İl güjünde tiýlik gudrat barmyş. Şair şekertge garşy göreşiň ahyrlayan günleriniň birini, ýerde her ýygnanyň oguluşlaryna şu goşgudan okat berdi. Goşguy mereke oňa uhu goltdy boldy. Telimgülüň azabyny ýeňliden ýal etdi. Soňra adamlaryň iş türnäki iki epiniň biri ata köpekdir goşguýynyň ketelrakda boldy. Öz okuwçylarynyň bir kysany şekertgäniň gelen güni aýly molludyr bodagon baýyň laqatan iki gyzy bolsa, şahir eline letdeli ketindesini alyp şekertgelen kastyna çykan soňam ýanyna aýrylmady. İki zoranyň goşga emrenmegine şahir begenni. Ata köpek olary golöýden syýynlap, gyýlaryň asyllylygyna, edep ikramyna, şadyýany hüýýetlerini öz ýanyna goýundy. Tüýüz türkmen gyýlary da diýip işin gepletdi. İki gyýdyň Alaýda şepkesiniň görkü görmegi, boýy syraty, iş şanlygy onu hayran etdi. Aýly mollanyň baýak tamakin nazaryny dikeni şu gyýy bolsakdy diýip saklady. Saklanyşyny hasap etdi. Saklamasy soňa baka ata köpegi erkine goýmady. Döwrekde häzir molly müftüýüniň garasy görünmeýänem bolsa, oňa için gaharlandy. Gyýdany sagyrdy. Ony molly adynyň özünden gaýbandy. Hiç mahal, hiç ýerde mollydyr baýdan panyň oňa aralyp keretmegini istedi. Ahirde de olar bilen tanışmagy amatly pursat agtaryp habar gatdy. Gyýlar duranjy ýeriňizde adyňyzy bileýinmi? Soraman. Şahir mullumyň habar gatmak gyýylyň depedine göýük diýetdi. Way bir şahir daýyny diýip olar inni, amakly heýrekli diýen şekertgeleriň gonun tohum taşdan ýerlerine ot degirişip ýörüşlerine gülüşdiler. Sönüm, aýtdyňyz soraman ikiňizgem adyňyzy aýtşy. Way aýdym. Biriňiz mahym, biriňizem zökri. Ola der. Onna biriňiz humay, biriňizem suray. Way birimde dogurdan bildiňiz, nädip bildiňiz daýy diýip gyýlar hayran galyşyp, gamhyz jakkyllaryny has artdyrdylar. Şahirin saklamagy dogurdan gyýlaryň biriniň adyny anyklady. Emma şakanyň şepikisi gyýdyň däldi. Onuň zorusynyň ady bolup çykmanyna şahir diýildi. Wagt suray şu şepikli şadiýan gyýdyň ady bolsa bolmaýar. Suray şepikse girişjek at diýdi. Şepikli gyýdyň adyny ol näçe sakurda da bilmedi. Ahyrda gyýdy adyny öz aýdyny bolsa ol adaty. Emma zorusynyň adynyň owadan gelişip bolup çykdy. Şeýle helak etmän daýy özüm aýdaýyn. Adym Jeren. Jereniň adyny eşitmädine şahir indi. Oňa şondan başga adyň gelişmejekdigini özü tasdiklady. Dogurdanam. Jereniň ady şeýlekin oňa diken diýdi. Jeren sadadan oňa datdy. Gyýdyň özüni tüýüz gelişip dur. Jeren niýden Jeren. Daýy bilen bir daha sorasak aýdarmysyňyz diýip Jeren şahire habar gatdy. Ýöne daýy gatyrmän, dogryny aýtmaly. Size gerek bolsa gyýlar yumşak görüp egresi bilen bilaýdaryn. Way bir daýyny ýanky kadalyňyzy oturup dözdüňizmi ýa daşarda gyýgyryp gelmeli. Jeren huwaryna töküp kuludan güldü. Eline burusayan newt ýysy kesendesini gapdyryp, "Binäme diýdiňiz boldy terze gyýdyň ýöne siňerli." Way bir daýym güläşini, "Maňa da şeý diýip suraýy öwretdi." Way, "Koýsana diýip tunaň okmy? Ýödüň tapdyň, şahirli ýetgeş golýarmyş" diýip. Suray ýegirildirap ýerheretdi. Jeren ady ýaly sady häsiýetli gyýyl çykdy. Ol Suraýyň garşylyk baryny görkezmeni garamazdan. Şahirleriň özgä adamlaryň tapawutly bolýandygy. Goşuk adaly adamlaryna hu hak diýip giýinişliklere çykyp, öýleri gürleşip, işlerini hümürleşip ýazýan barasynda. Zorasynyň aýdýan zatlaryny gülüp birini görüňlerdi. Şahir gyýlaryň saklamasyna dälimedi. Emma şahirliň ozory zehini, okuwa baglydygyny, towatly adamlaryň sadajy goşgulary kıyınçylyk söýüp biljekdigini, şonuň üçin täze mekteplerde okumaň gerekdigini, geljekde köp zatlaryň sowady, okuwa bagly boljakdygyny düşündirdi. Gyýlar. Burada sorajak görünni hem dogryňy aýdyň. Bolýarmy diýip, ol soň maksadyny geçirdi. Aýtmän näme beterler? Baýak aýlym boldy nämejikler diýdi. Kaçan way bide diýip Suray Jeren Suraýyň ýüzüne ýaltyrlaşyp berdiler. Baýak şekertgäniň gelen günüň ertesi. Aýlym boldy bilen hala baýyň oğlu kiri ýanyňyzda durmadymy näme? He diýip Jeren ilki dillerini beýdip Hudaýyň emrine garşy çykyp ýörmek beýle maşgala awtanyş bol. Günäge danarsyňyz öýüňizde gidiň diýdi.
Başga näme diýdi? Başgamy mene zat eşitmendir. Men eşitdim diýip suraýyda goşuldy. Näme diýdi? Hala baýyň oğlunun jeriniň kimin gyýyzdygyny sorady. Atoköpek aýlym oğullarının yaramaz puly barada hyýallaryna ýalňyş manyna göz ýetirdi. Başyny ýakap işiniň käýini. Innunyň jerine hasam gaýp geldi. Nebi sagyrdy. Gyýyl hamala girdaby gidip barýan ýaly. Emma öýüňi häzirde himayet etmek başarmaýan ýaly duýguda boldy. Atoköpegiň jerin gyýyl barada kowtulagy ýerliksem däl bolup çykdy. Uzak wagt geçmäke aýlym oğullarının keselbint aýaly ýok bolup, onuň jerin üçin gudaşlyga barany geçdirdi. Muňa gahar garapdan ýaňa atanyň bulmajy boldy. Edil şu habaryň geçdiren usullaryny molla duşanlygyny etjek hereketlerini içinden ülsert döktü. Soň bolsa mollanyň şoňa öýlenmegini, diýeri bolsa başa bardyrmajakdygyny öz ýanyny gasap etdi. Emma jeriniň ýene atasynyň, raýatada kakasynyň gyýylynyň ülhüt mollanyň ýerine köýmegini arady däldigini pert aýdanlygyny hem eşitmegi onu bir näme köşeşdirdi. Diýeň diýmesen adalet hakykat dünýäde bar o. Göz görünmehede, görejimide, dürtülmehede bir yerlerde uçup gelip ýörüg diýip hoşallyk bilişini ipletdi. Atoköpek jerinler suraý bilen ýoldyda soňun terim duşdy. Her duşanda ular täzem etdi, okumagy. Hiç bolmanda gapdarlaryň soňat öwrenmäge çagyrdy. Okuwun bilimiň ähmeti baradaky goşluryny okap berdi. Magtym Guly, Saadi, Nuwaý, Fizuli, Ferdowsi al meşhur akyllarlaryň ilm soňat takdaýdanlaryndan misallar getirdi. Emma barbar olary okuw çekmek muğulma bir bada başartmadı. Az wagtdan olsa zorlaryň ikisem owa bara kümüş tepeli ýigitlere durmuşa çykdylar. Jeriniň durmuşa çykan ýigidi halyny ýaly Atoköpek gowtany ýaly. Ol gara ýumuşyň uğruna ılgap ýören ümsüm agresivdi. Söýür oýuny küçtdi. Goňşy olanlary halyny ýalyň garşyna küçt bilen garantgan goýda gidiber. Gelýän çaň oýnary oturar diýip gülüşýärdiler. Atoköpek günleriň bir güni halyny ýalyň ýanyna saýlaşmagy bardy. Ol ilki umumy perewelerden şeýaşyp soň bolsa dürli gürrüňleri galaşyp gitdi. Köýnäni ýatlaşdy. Mektep baýlaryň otlandygynyň çakedýändigini, günäkärleriň eserden gözlenýändigini habar berdi. Çekirtkeli taryhy döwürip gülüşdi. Ol soň gürrüňniň ýyzyny kim okuwa sowat öwrenmegiň zerurdygyny ýazdyryp urady. Inne Athena sowadyň howa diýip zerurdygyny, munyň oğul gyýdyňam durmuşyna täsir edýändigini, ýene hiç bolmanda harplar sanap ýazyp bildirdi. Perdenden geljek üçin ähmiýetliligini zanyp düşündirdi. Iň soňunda bolsa halyny ýaly ýaraýjak. Jerini imiripdirejek tymsal bilen aýdanlaryny berkitdi. Aha haly. Diýeň diýmesen okuw küçtü de gerekmiş ahyry. Sowatlylaryň küçtü oýnaýyşy apaýrymış. Bolsa bolar şahyr. Mene şonuň mallaryny 64 öýjükde böktürmäni bilýän başga bilýän dadym ýok. Jerin näde? Nämäni? Küçtü, oýnap bilýän ýokmy? Wah, maňa ýöwrese utulaýar öýdüp, mallaryň adyny gizleýär diýip, jerin şaýdymda oturtuny jakkylady. Ey aýallardan küçsü bolar ýoklu. Küçt mallaryň gaňy gyrlyşy ahyry diýip, halyny ýadylindirdi. Ýok, sen haly beýdimi? Geçmişde küçtüni, düzümüňi ezber oýnaýan sowatla ýaldyr bolupdyr. Men ikiňizi eşden bir gurrun aýdyp berem. Paýgasyň bilimiň sowadyň ählirde berýärdigini ondan öýüňiz düşünürsiňiz. Gadym zamanlarda şu marifraplaryny Mänice gatly şahyr gelin ýaşapdyr. Adamsyna Emir Ahmet diýerenler. Emir Ahmet salasowat garpa temekliräk ýigit bolsa-da küç toýnamagyň welin ustal eken. Ol küçde diňe bir adamdan öz gelininden heder edipdir. Näden? Mäniceň düşüligi, baýgaty, adam käçiligi adamyňkydan hemişe her tarap bilen bilen tutdy. Günlerde bir gün äraýal jedel tutup küç toýnamagy oturýarlar. Emiriň orta ýurtdaky bir ruh göçüm gelini öýrendik goýlandypdyr. Şo göçümiň ahmal urdan goýunyň akbaryny söýleýänlerini göz ýetiripdir. Mänice şundan soň uzak oýlanyp oturup adamsynyň ruh göçüminiň garşysyna täsin ruh göçümini tapypdyr. Emma ol bilgeçden göçmendir. Utulup adamsyny ýeňiş bir utlatdyr. Temekli emir geliniň sarpasyna düşünmän menmenlik edip berende bolsa, tapan göçümini görkezipdirdi, şopurtutdy, düden 4 metr goşgudan aýdypdyr. Ruhy garşy goýman emir ruhyna. Şeýdip, ruh goşdum men onuň ruhyna. Ruhum garşy durmagada ruhyna
Didem mudan bakıp dursun ruhuna. Şahir muallimin gurunu. Halini yazdır jerin testlerin sırman dinlediler. Goşkuyun eşlerine jerin taklanıp bilmän, "Oy, täsinligini" diýip hayran galmakdan yakadan emaybre işledi. Halini yazın günü bolsa badabat tymzalla küç gösümne rawana boldy. Be, dogurdan täsinay. Ruh gösümünün garşysyna ruh gösümü. Ýödünim oyunun bellerini diýen ruh gösümü. Bi, täsinligini. Ha, arman. Näme arman? Şol oyunu geliniň özi bilen. Kim diýdiň ady? Mänizi. Möňje diýildigidir-de. Gyýy adym turap nämetçe o gelini. Sen ümsümräk bol. Men gabany ýanyp jerin şeýle goşuryp endigine görä dur sesüle jakkylady. Halniyat geliniň sözüni eşitmeýän ýaly dowam etdi. Şu oyunu möňjeň öýüler oýnap görseňde. Okulyň oýnap bilmek mümkin. Okumaly, eşitmeli. Agtarmaly tapmaly, ondan oýna bermeli. Ataköpüň maksadyna diňe şu taýda düşünüp galan halniyat sadaly oýulgyrdy. Şahir geleliň wer oku diýdiň oturdyň wersek maksadyň şu şerden birimiziň. Jeren soňu edilmegi dämi? Meniň ýeki özüne öýüp biljekdir ýöne. Zory ýurlaş tapynda garşylygym ýok gitsin. Ýanky şahir ýelini ýaly bolmagdy, ýalmany okumany goýuwurundyn. Näçe bolsa men soňundan öwrünaýaryn. Ondan küçtü näçe? Näme küçtü? Jerine küçtü öwrüdi ýa-da ýokmy? Halny ýa-da ýergirdi. Soňa öwrünip şol ruh gösümini tapyp berdi. Küçtü öwretmek menden. Onda gepmi? Gep. Uzak wagt geçmäke jerine suraý kiri. Mektebe gatna uruldylar. Olar Kümüştepede kete ýapdy, okuwa ilkinji baran diýanlardy. Haty köpek suraýdar jerini oglunlar tutuşy ýaly berkem tutmady. Olar okuwa ýepdi-de bir gün, köp bolsa 2 gün geldiler. Emma iki ýylyň mahal mektebiň töweregini görünmegi. Eýem şunuň özüm okuwlary bileýärdi. Owa ýarlarynyň gözügijilik bilen garap galmana sebäp bolýardy. Gadal mugallimler üçin munyň özü ýeňişdi. Alaçada Ataköpek üçin ýeňişdi. Uly ýeňişdi. Çekirtgel wakadan soň ýyl ýarym geçip geçmän kawuwdy. Kalgoz urmak kararyna geldi. Udaga çeken taýýarlyklardan, çekeleşiklerden, gapma gaşyryklardan soň döredilen kalgozy ähli ýere görülle bolsun umydy bilen görülle ady dakyldy. Kalgoz döredildi. Emma o münasip başlyk seçmek gözda kyn boldy. Üýşülli. Netije bolmanam şaşyldy. Halap durgy üýswaýlar topary aýlym bolla kasymlaryň. Wagdyny daýanyp başlyklyga bodogon görkezdiler. Bir tekli beştin daýhandan garamaya kalkyn agyndan uwat bileýänmişdi. Galgoz baýýydar. Bodogon öýüne başlyk bolsun. Elipden şermenine oğlunu akıtta ýöňe başlyk edin. Başlyk bolmak üçin ilki başlyk bolmaly gaýgyryn Ataköpekdi. Ali bölüşür, näme üçindir halap baýady? Üç waýdy ýok işdegdi. Halap baý atany gözürleyecek boldy. Ekilmedik ýerde göwürgün. Ýedirin dugum haram bolsun. Üç waýam demini 2 gün alyp goşdy. Sorulmadyk şawy, sorulmaýan zat gaýgyrgyn. Geçiň ýoňa ýaly bolup. Ataköpek baý dugunlaryň jogabyny nagt etmek surunny şaňy sesi bilen herlen jedeli gazdyryp oturan bekwit gaýgyrdy. Aha bodagon, senem ýok başarman diýen bolahary. O tüýsüňle ýem alkymyň ýabak diýlerini ýaly bolup. Wah! Sen başlyk bolaýsaň meýdanyna atda şöpüňi däl ýekin görtmeli. Hani oňa senne salarlyk, hani ýeňil bereketli. Bozbaýyň ýeli ýeňil bolmada kellesi ýeňil bolýardy. Ýene gülkü. Gara raýonuny gelen 2 wekil gün ýarymlap belli adam ýoňa çykaryp bilmedi. Teýahir köpüň gozurlaryň biriniň orta atan teklebi birdenke 2 tarapyň gowuryny gowşatdy. Ostunmadyk, garaşylmadyk. Şol bir wagtda da heni garşydaş tapyp ýetişmedik zaý teklebi daýhan halk badabat unudy. Görülle kalgozynyň birinji başlyklygyna köpek mergeniň 3-nji uly öwür seçildi. Daýhan adamlar üçin bir de ýeňişdi. Özünem has uly ýeňişdi. Owasyna töweregini halkyň içinde bolup duran bir ötüşleriň Ataköpek üçin belli bagasy ýokdy. Onuň mektepde işleýişidi, öýünne bolşy da inne başgaçady. Şahiran feterler döredýärdi. Goşku üstüne goşkury emel gelýärdi. Olaň gowlary bolsa Türkmenistan gazetinde, Tokmak jurnalyna çap bolýardy. Şeýlerde Ataköpek ady, takarçaga peşanaly, mar etraplaryna gün-günden adykdy. Töwere ýaýlady. Halkyň dilini urunady.
Nira barsa onun daşmy ýerkeli boldy. Edil şo günlerde şahar hem okuwyn tamamlap, obada ata bilen bir mektepde muallim başlady. Doganlar üçin indi işin müşgüli ýokdy. Olar her meseleni degişdirip, ölçürüp kelip ymykly biçirýärdiler. Oýlanyşly gerek edýärdiler. Ýedilçe bir kesilip tutulýan işleriň boldy, netijede bitişi de apaýrydy. İşler sada halkyň daýhan adamlaryň göwnünden turýardy. Olaryň ýaranyny, tarapdaryny gün-günden köpeldiýärdi. Bulatlar halat baýdyr, güýç bodagon baýaly. Aýrym boldy ýary, tersçilleriň gonjuna kem-kemden güýçli gorgup başlady. Owadan iki gelin, ýyldan çykan aýarlar jerinler furaýyň mektebe gatnap urumy boldy. Ýat sınıflar gudullyk etdiňi ýetirdi. Olaryň kalkodur mektebiň köpek mergeniň ogullarynyň her işine başlasalar badak atmagy, garşylyk görkezmägi inandylar. Halny ýazar iki okuwçy gelini gören ýerlerini, teňriklerini ýygyrdylar. Güllüler maskaraladylar. Baýlar bir gece meslekdeş ýalýaglaryndan biriniň Halnyýagyň öýüniň ýeňtesine baryp, gaty-gaty dünkülläp gaçyp giden bolmany uradylar. Biýagdy öýt pukara güni bilen oturan sady ýigdiň ýüregini uğur bir inkide batyrdy. Esli mahal bäri öýüne geňirgenlik seredilmeginiň sebäplerini aýdyňlaşdyrdy. Kalbyna guman togumy tepdi. Ol öýüniň gapdaryndan çykan batly aýak seslerini aň-taň bolup otyrka içerik bodagon girdi. Behali bir öýünden çykyp gaçan ýaly boldy. Ýanyňdan turdymy kim ol? Halnya dünküllüden başga zat eşitmänligini. Ýanyna bu hiç kim gelmeýänini aýdyny baý oly sana bermez etdi. Garankyda aňşyryga ýetişmedim gülüm mene gyzyl muallimlaryň birini käýitdim. Öýsü şahir demek bolsa bolaýar. Ey unsaňam näme? Okudyýan ýen bolup sana berim tögürrüm. Hakykatdan eşitilen dünküllü sady ýigdiň erkini kim terse urdy. Durmuşy ýögesini gaçyrdy. Ruhuna dem saý agram saldy. Gelini bilen arasyna soğukluk etdi. Jereniň suwlanyp doluşyp, gün-günden ziwalaşýan kamaty, sadadan açyk göwnlügi, sowat edilmäge ruhy düşün, halnyýada birden-ka artan mähir muhabbeti, şahyryň adynyň, alaýda uruh gözüm hakdagy 4 etriň dilinden düşmedigi, ýigdiň inkitini, gumanyny kim suňultdy. Onyan sabolsa, owadydy. Halnyýadyň eýjijigi gyzyl mugallimlaryň ikisi bilen göwnlümüş. Her gece bir bilen duşýarmyş diýen şowurgun hasam güýçli ýaýra boldy. Kimdigi soň-soňlaryň belli bolmadyk adamlar görüň barha suňultdylar, barha çiýşirdiler, barha hakykata ýogurdylar. Halnyýa bolsa. Soňa waka iki adam başlatılıp edilen görüňi, özüne seredilenini, mesao gülküýüni pişirdiler, hemmesini diňe şo görüň uğur diýip düşündi. Şeýle kabul etdi. Öýden çykmasyna agyrtdy. Oňa şolama gezmelemesini, çakylygyny hatda galyp daňlary atyryp küçt oýnamasyny kerpe kesdi. Jereniň gepini görüňini, oduk-buduk soramasyny eşitmezge saldy. Geline barmysyň diýmedi. Adamyň özüniň gün taýyn soňuşyp barmagyna ýyzylykdan gaçan jahan, Jeren ahyrda ýagda ýetmegin şunnakay aladasyna çykdy. Halnyýa ahlakyny oduluklardan hem ýene artdyrdy. Käsäni, çemçäni agyny tutup berejek boldy. Gecelerini yatış düşögün öňkülerden hem gasy saldy. Ýigit bilen ýorgunlyk hemişek süýjü geceleri durulmak istedi. Her kısmı täýärlik ýüzüp gördü. Aňasyna bakyp ýatan Halnyýadyň boýunyň ýüzlerini ýakyp ýandyryp barýan demini şawyradyp, oňa barha gysmyljyrady. Emirkdirmäge ýönendi. Bäriňe bak oglun. Emma Halnyýa bärine bakmaga beýle dursun, goz bolmady. Işdiň bäriňe bak, gorkýanmyn. Halnyýa ýene goz bolmady. Galby şeriksiz gelin adamsynyň söýür oýunyny agdasa, bir mahal galgan gurruny ýatlasa goşa söýlep pişirdap saýlady. Bäriňe baksana, şu gurruny aýdyp bereýin, eşitýärmi? Ruhy garşy goýman onuň ruhyna şeýdip ruh koşdum men. Bu gurruňa Halnyýa gaýta aňlamar düşdi. Jeren ahyrda ýigidi ot ýar guzugyna gytyp özüne tarap ýögürmek istedi, emma Halnyýa ýögürmedi. Ýaşyman tetini çykarmany şo bir ýatsyna ýetdi. Onuň daňy ýoňy hyrasalaram ýaşryn parlamagy, ýassygyny kızgın göz ýaşlary ýerip geten Jerene adamsynyň kalbyna karatadyň goşaman, baýta barha güýjýänliginden sırlaşýanyny habar berdi. Bir gün ortada aşarda gopan ahy dendele, ata köpek sapa okudyp oturan ýerini örgökden geldi. Ýeňip taş çykdy. Ha, repeslerden ýeňseden tüňgürlük barýan Halnyýady görüp zada düşünmedi. Birden mektebiň
Günnegur bursundan eşitilen İngilizce depet açıştı. Enip bardy. Emma geçti. Bolja geç bir mahar bolup tyýypdyr. Jerin qara gany ulaşyp demin tanap ýatyrdy. Ýüzi aqtandy, enkama agtdy. Şöyledi kim üçýän gözleri epeyse daşlykdan barýan halyny ýaly. Gaptaryna gany ulaşyp ýatan pysaga agramly arman seretdi. Soňorda mugallymy görüp ahmarly azyr girdi. Kellesini galdyryp dikerjek boldy. Emma başarman gaptaryna gan teňmirler sıçrany ýekije kitab bilen depderini ömredi. Ağaç çıkıp şırdadı. Dahi ruh göçümü görüneydi. Jerin şey deyip sozap yattı. Gözlerinin sıyırgan yaşlar bulaşan zülplerini yedi. Saçına yokuşan kirşenleri palsı gördü. Ol muğullumnun yüzüne dallı. Harayı bilen qaytadan teretti de doğan etmez inanlı. Dahi öğrün baryadım. Şeyli deme. Halı canaydı. Arasadığımı. Ruh göçümü. Gözünün ovası. Damağı qıduran muğullum. Hiç saat geplep bilmän doğrudan başına attı. Doğrudan soňa yetişdi. Atoköpek alzırap, özünü yitirip töwereginiň haray gözläp durşuny, jeriniň ýanjap gaýtaran ruh köşüm söýdür barada oýlandy. Emma manaly bilmedi. Näçe pikirlendi de gyýdyň diýmek isleýän zadyny bilmedi. Belki jerin o sözleri halyny ýaly we paýlygynyň, aklasynyň ters netije berenini düşünýänler. Belki de halyny ýaly şu akylsyzlyk hetdini ýetiren düşmanlar, olaň paşan bet pirmarda aýdandyr. Belki de. Wagt gaýty bolan näme Atoköpek? Ne bir adam gitdi. Kalby dağın gary ýaly sirksiz gelin gitdi. Jerin gitdi. Paşan pirme düşmanlar ýene bilen aldylar. Oda köýde gün-günden beter düşdiler. Tanpy düşmanlar bir ýerde owa şuranyň jaýyny otladylar, başga bir ýerde togumlyk dänäniň owulunmagyny, ýakylmagyny gadandylar. Gabat gelse aýrar aktivistleri gorkuzdylar. Takwa adamlaryň kömegi bilen ýyrat arasynda tostlamy wagtlary ýa-da man ýaltanmany ýaratdylar. Halkyň ýurdun. Täze ýoluň düşmanlary, köpek mergeniň ogullarynyň düşmanlarydy. Bu şeýledi. 31-nji ýylyň iň ahyrky gününe kalgolyň başlygy ýögel köpek, ýyl akşamlar prawleniýanyň sowuk çaýyna, ýeközi ýerterki işleriniň gurrasyny biçip oturýarka, ýanyny gökden düşen ýaly bolup bir girdenek geçirýärdi. Salam heligem oňla alışman, sen ýögel dälmi diýip sorady. Ýögel girdenegiň ýeňle süňüne, garýart ýüzüne üns berse-de sözlerine ähmiýet berip oturmady. Onun kimdigini, näme diýmeginiň mümkinligini öňünden saklamaga çalışdy. Aýdy ber. Başlyk dämedin? Bolýarsa şol näme? Atoköpek diýip agyňmamy? Atoköpek diýip däl, ata diýip bar. Bar şol ekenne, şahirdir. Şeýlerek. Sen öýdüň kim? Men iler kowalaň birinden geçip barýardymdy. Bu zatlar näme soraýan? Gobuda düşünäde, ýöneten bolan soň, nebsim agran soň, baýlar şu gije ikiňizin hem ýoguda köýjekmişler. Ýylar gürrüň edi. Menem soň salyň alymda ýoly ur diýip gezdenek şey diýdi. Ýüzüne garaýşyna gorkýan şekin ýa naýynjar adamyň keşbini ýazap ur bir daş çykdy. Ýögüň dipesinden daş ýyny ýar boldy. Ýoňsuz wagt ämsem durdy. Ol sapyp giden ataýagynyň daşardan eşitilen dükürdüne ýödüne gerip atylyp çykanyna lapyda garawul Muhammed agadan ýögü ansyny görmedi. Muhammed aga, tanamadyň maýtýan keni? Ýok, tana ölmedim. Atylyp çykyp, ýagyny togudyp minide sapdy gitdi. Hiçli, näçe göründen soraýan. Her işti agras, ätiýaşly bolmagy ölçäp biçip hereket etmegi. Aýagyny başyk ýerine görüp basmagy halaýan. Ýangurlan kalhozyň bir topar daýhanyň garamaty boýuna minen soň, bu häsiýetlerine hasly wepaly ýögel eýmen sabary her näçe boldy, dowla düşüp bermedi. Asyrynyk bilen gurrumlary ýyrlady. Töwerege gulak asdy. Tanpy düşmanlaryň käbir ýöýjüklerini oslanmajak täýärlerle syn etdi. Emma gendat. Bu ýyrlamalardan, aňtamlardan ol hiç tassyp bilmedi. Eýhemde bolsa şunu mukaby habar. Näme üçin? Biz ýöňünden hiç tat duýmadyk, soýmadyk. Maşmuşa derlerdi. Kim haýzy baý beýle batyrlygy ýüzüp biljekmiş. Ýögel şeýle pikirleri kelledere näçe urdudy. Ýöňün näçe paraga saklamaga çalışdy da, eşitilen habardan soň oturup ýynjyly bolmady. Ol içki arafadyny doğrudan gizlep, haýdan-haý atyn atlandy da öýlerine geldi. Ejerinden kalkandan atan toğladı. Ana täzece paratlar duýan ýaly oğlunun ýüzüne çiňelip näme
Haslaýasyňly oglum, ýüzüňem bir hili ýönkürüne däl atan näçe. Ýöňden parahat gürkezmegi, inäniň sızgyrlygyny agaşdyrmaga çalışdy. Hiç adam etjekdäl. Bar bolsa täze mekdebiň ýurduna aýlaryp girejekdik. Eýleme diýip, any täzeje ýerden bazara diýip giden soň atany görmändigini aýtdy. Ýöňe soň agasynyň öýüne bardy. Hoca gulujuk ýöňe kakasynyň göründen boýuna bökdi. Ýöňe kaka, ýäme kelýäňi? Iştat, men bazara gitmedim ahire. Bazara kakan gidipdir. Sana wagty şoýa kelmeli. Sana başlyk diýil ýa, senem äkeýmeli. Başlyk diýäniň kim bolýar? Kim diýär onu? Atam menem, kakam ejem hemmetem diýär. Otura alal boldy. Şu gursu tammak diýip altyn Jemal güldü. Ýer onsoň başlyk diýmek näme ekeni? O da başlykmy? Başlyk kalhoz. Kalhoz ýoksa da şuna bildiň diýip ýöňe hedredip güldü. Kalhoz bolsa kalhoz we näme? Sana bir ýarzat duamy. Kalhoz bazara giden ok. Gitmän şeýlem söýsünni kim bulu köýkesi ýok, düşündiňmi? Iýe melekeninde bazaya kakam bilen. Kimi? Kalhozy. Bulla sama kullamasyna diýip altyn Jemal ýene gülüp oglunyň sözüne berdi. O joglusan kalhoz bazary entek bilen ok. Ýöne sünnetde bazary özüne nasip bilmek mümkin. Bugun bazara kakam gidipdir. Sana sowgady şoýa keler. Şeýledem gelniji. Görüp ogly Allah uluzun sallyn sögüniň bagyn çekip oturun altyn Jemal gülüp gatçyk dedi. Awu agam bazar diýip aýtdy. Şahir dinlejek diýdimi näme? Şahir? Kim şahir kabul? Özüne diýen olaýmasyn? Ýoklu. Bazara körmöllü diýdimi, näme möllü diýdimi şahir gelýärmiş. Ya eşdiýä körmöllü şahir diýip bir batylyň bardygyny. Eşden ýerden şonu dinlejek diýip bitdi. Ýögözjan uýu gelnije gülü berdiňli. Hiçle agam baýa kurgurum ýadyma düşüp, ora gurrum. Oduk sargadyňmy öýdi agamdan ýa şoňa gülküm tutýardaş pille. Agam ýögözjan sargat bitirýärmidir. Arada bazara diýip gidenine "Kiýu kawat gelseň, uňyle jygalaygyň. Könäme epirut durupdyr" diýdim. Söz beribem iki elini burnuna sokup gelýär. Hani elep? Ýasalýan ýerine. Indi kwadar gelmeli. Mene munanyp bazara çykmanmy diýen oğlum. Şta parky al uğursuz bazar görünýärlerini altyn Jemal. Tumuluşdan geldi adam var, üýüşdi millet bary. Ýygynan näme bary. Günür tana çen payratdyryp atarrakyny. Urdular dawany, urdular jedeli. Etdiler galmagal, çekdiler, dartdylar söwdäni. Ahyrda da alaşman geljek bazarda ýangadan üýüşmel etdiler. Men geljek bazar ýene gitmeli boldum diýip içim ýakýar. Häli gitjek bolanlar ele galgyn diýip şunun bilen ýene ýatlatdym öýde görmeli. Gelnejetiniň atanyň agyny öýkünürek aýdan gurruguna ýögöl gülmän durup bilmedi. Ol hoja gulujugy goltugyny düşürüp daşykdy da ýene atan atlandy. Ýüregini biri baglap atanyň ýüzüne Mar şäherine tarap ýugurdy. Gastanzyna atyna ýygydyna gamsaldy. Aýylgyn sabaryň anyny etmeli. Aganyň dadyny etmeli. Giyjeki maslahat. Yaraly möjük dey baýlar minni. Halap bay damagyna saklagy üçin nidem Recep Erenjan bilen näçe dowam etdirdi. Uğuksunu ýere sogurupdy. Ol hiç maharam uğuk meselesine uzakşullardan bulmady. Soňky wagtlarda arkaýyn hor çekip ýatmaga hutlar boldy. Bir mahallarky günnüz uğuklaryna 50 ýyl geçen boldy. Indi gijelerine de onuň uğuksynyň oýarugy kep boldy. Göwreşiniň argynlygyny, gözleriniň ýumlup diýinjalmak isleýänini näler bilsedi, ýene gana uğuklaýyp bilmedi. Uğuky girdabyna gark bolmagy başarmaýanlygyna kezeber daryldy. Kezeber daryldygy sözi ozulky tabyny bitirdi. Ýyllygyny ýatyş düşegine geçdi we içeride parlady. Emma uğuklamaga gereklerini başarmady. Özüne şeýle uluk kem izirli gejelerde bolagonyň goňşy öýden eşitilýän gardasyk horurlaryny baştaş aýalynyň erkek adamlarynyňkydan pes bolmadyk ýakynly parparyna, düýsürgenmelerini, batyrgynmalaryna hut şolary görüpdi. Görüpdiňçe uğukly barka daşlaşdy. Uğuklujak hyýallaryny unutjak bolup görýän görgüleri netijede utordy. Gedeki horurlar barka basmarlady, barka uğuksyny kogdy. Şeýle purdotlarda birdenem ogluny aýalyna gahar geldi. Olary depip oýurdy. İkisiniň deregine bir özüniň hediredip ýatady geldi. Uğukuny, horuny güjeňläti geldi. Emma hani ýahly zat göwüň ura bolaýarmy? Bar diýeli, ogluň aýalyny oýurdum. Deregine özüň uklap biljekmi? Ýok, ýok. Hala baýby keseliniň sebäbine eýsem, düşünmän duruny.
Ýalňy dinleti güýç. Ana terim ýylyň içi agyr derdin girdabyna demin sanap ýör. Oğlu şahir tumak atı köpek. Galip etse de arkada hatly eşek meselesindäki dartgyny senemeneden soň oğlu bodagon namazy beýlekinem ury bir taşlap gündügün aşam marda ýokýar. Her gün ýatsy mahallary gelenni agdyndan üst başyndan anqayan ýyz koklardan ýaňa gözüň başyna aýlanýar. Ýöne bihem mesel. Hatta bodagonyň şäherde içip metirgep gelip öýüne aýalyny berýän bihuş edetleri miýiz. Günä bolardy der. Esasy günä zamanında. Ähli zamanında ana dert ýamany. Şu derdin etsi. Töwerek gysylýa, halka daraly. Ana derdin ulusy, howplusy dermansy. Odar ak pas şaýkylly. Soň ata baba gelýän gow düzgünler ýykyldy. Soň garyplar baýlary çekem boldy. Indi öýdeliň ýakalyň ýok bolup barýar. Ana derdin ýamany. Ana kese bolup ýykyp barýan dert, galgoz. Nerden tapdylar şol mırryk sözi, galgoz. Yer tapdyň taň etdiň. Oňa näme üçin bodagony başlyk geçäýmediler? Oğlum başlyk geçendigine men uğsuzlygy ýorgurmudym. Indi başlyk bolanyna belki güýççanym beýdip sozap öýdeten öýrip ýörmezdi. Geçelen başlyk kim diýsene? Garny uğurnandan ýylla bir doýmaýan, ýöňümde birini bükün talabanymyň inisi wah zamana tersin aýlandyla. Kıyamet kopdyla. Ahir zaman gitdile, geldi ahir zaman günlüğümüz tümlük aýlandyla. Şeýle tüm gizelen birini. Hala pay ýöňdünim tutmaýan uğsuny asyl gada tutulmadyga çalyşdy. Ol bugün ýetgüşik mehmanlaryna garaşýardy. Bay ýyl ýatyp itler madal uklandy. Oğşokly hor çekip yatan aýarlyny ýördi. Etegini birinin ýokaryk düýrüp füýz okudy yatan ennamly begam aýal bewat aralanma öýsü düşünüp adamsynyň düşügine tarap agdarly. Bu ýaly agyşyk ýatar onsoň aýalynyň ýarym ukuly samyrdasyna baýyňam hem gülkü tutdy hem gahar geldi. Bir zaman herilerin sanyny çykardy. Görüp pelaket bagty garan geçäjän gaýygy gassaba ýagelip ýatyşyny. Hey edip başyny ýykady. Soň bolsa aýalynyň etlek tabanlaryna dödümrek depip ıralap goýberdi. Aýaly ahyrda gernjirap oýunan soň bolsa adamsynyň düşükde därli geýnigli söýümdürüne geňgali. Waý ýatmajak halyňa oýurup ey hamma bede wagt diýelim tor diýip bay aňasyny bärik getirip ýüdürýärdi. Saltrak düşükden ýygyna mehman gelýär. Waý şu wagtdan soňmy? Şu wagtdan soň düşdüňmi? Mehman boş ahyry. Oňa ýadyňmy? Ondan oğlum oýar gelsin. Bozdu jan gelleme bir şähere gidipdi ölü. Geldi, mehmalda çaýa bersinler. Az mahallan hak soklap güýç pay şerik dirdi. Gözlerini açarak gümölük edip bodagon geldi. Güýçden arkaýyn ýaty beren bolsaň boldy diýip, halap pay kelelbent dinine duýgudaşly etdi. Güýç pay her sözüniň arasyna diýen ýaly şoň haşyrlylar goşup özlem taplam geplerdi. Yatırsalar ne ýasyna aýdýarsyň? Yatırsalar kim yatırdy? Güýç pay kedini çykarmady. Halap pay intiniň aýlygyna düşünmärden ýüzüne gaýtadan sorul etdi. Kim o yatırmayan? Mena düşünmedim. Güýç pay iki günden dem alyp oturşyna, hortoň ýüzüne has ulalan, itelen, şukoranan ýaly görünýän gözlerini agasyna gyrpman dikdi. Meni köşüşdirýärdiňler. Özüň ýatylýam arkaýyn şu günler. Inisini kimiň näme sebäpli ýatyrmaýany halap paýyň beýnine sözlerden soň ýyldyrym bolup durdy. Wagt erdime birem göl düşünmändirin diýip içini epletdi. Jikme-jik şonsuzam düşünükli suallar bilen inisini kezikdirini ýökünni. Wagt boldy. Düşündim, güýjüm düşündim. Ondan sonra garankydan gorkýan ýaly buktoklap öýe 4 adam çeşsi ýüntü geldi. Olaň biri aýlym boldy. Garyn içi bolsa töwerekdäki atly tebiklerdi. Oduk gurrunly edilip iki şäherde çaý içenlerden soň giren ýülderi hyýrdy, guloklary gözleri duruşuna saňly tüýe basarnan ýegini beýaşatarly uşaklary jewherlik piýadany bolsa halap paýdan ýüzgüsi tanamady. Bay olar tanatsa bolmady. Näçanyslar salamlaşyp şokoýlaryny aýyrman keşän gyrasyndan şökönlerinden züýlerinden temmäkidir ýetli ownup otlar çykaryp çilim ýazanmak gerek boldular. Näçanyslar ýefi içeriň tutan çilimlerini burusadyp uğrayan çaýlar olaň bolşuny
geňledilermi, ýabany daş tapaklaryndan, sowuk garaýşlaryndan eýmenlermi, oturanlar lazymdymdy. Hiç kimden, hatda öý eýelerinden hem sesida çykmady. Uğurly saglymanlygyny soraşylmady. Gürrüňe şeýretde ahadyn ýatanyşdan öýde ýolaşdy. Bay, habar ýeberen eken ýa-ni geldik. Hyzmatyňyza etseňiz, biz turarmyn. Aradamy eken. Şuma tan soň arada urma ahir diýip aýly mogully geň galyp kekilledi. Ýatanyşdan garşy uzakgarly hüt garaýly bir gözi gampaýragy aýly mogulla deň duşy hökümine jogap gaýtardy. Mogulla, biziň işimiz giýdi işden ýani iş. Günnüzüne biz boş. Aýly mogulla sartyp gülmegin dowam edip, halap baýyň ýüzüne kanagatly etdi. We bular aty üstü ýani ýitlenmez eken. Diýýän ýitleriň bolsa mogullaga ine geldiler. Enne aýdyp otur. Bular islen ýumuşymyza taýýar. Moğla pikirini jemlep bir sellem oturdy. Dyzynyň üstüne goýan iki gapdaly bir möklük galyň ýatsygyna tirseklerini urdy. Hyzmat näme? Hyzmat belli hyzmat. Ýagy hemmemizin kibar. Şu äjitler bulan keňrigine kakmaly. Özünem gatyja kakmaly, ýogsam ırys gaýatjak bular biri. Öýümizde girjekler, aýal gyýlanmasa ýelirjekler. Dinimizi depelejekler, mertebemizi peseltjekler. Ahir ýaşda görmedigimizi görkezjekler. Nätanışlar mollaryň soňunda seni diňlediler. Emma näse üns berseler, anyk ýumşalyp bilmedik bolýarmeli. Garşudak gally ýurlaşynyň güýdüne terip duýurma ýylgyrdy. Düşündiňmi? Sadiýaga nätanış edip egenlerini gatyp goýberdi. Garşudak gally aýly mollary öýdürip, "Mollaga kimiň seňrigine kakmaly?" "Äjitleň seňrigine kakmaly ýa-na." "Biziň üçin mollaga seňrige tumşuga kakmagyň kynlygy ýok. Bolmadym. Eşime şo biziň ýöne äjitken, dünýäň we häzir duruşyna äjitmäjek. Sen bile belli sen adam tut." Aýry molla ştaýdy ýötüldü. Anyk zat aýtmak ýok şöldü. Ardan jylap goýsunyp, gümmesin mawrun urup wagt tutdy. Molla da ýüze çykan alçyraňlygy duýan halap baý kömek etşermen boldy. Molla sen gassanmada aýdy ber. Howluk banjy. Göwnüňe bir däl, iki däl, üç däl dege gelýäni, tutuş durky bilen käpir ýoluna gideni. Bir topar saada göwüni bölügem ýygyna düşüreni. Dinimizde tüf diýeni bir taýda syýryjak, gezijek bolmagyň hajaty ýok. Güýç way haş edip, gatasyny gahar bilen kesawuryp goýberini, düşükden toýunturyp gitdi. Aýtma Allaha, pert aýt. Olan syýlagy gutardy. Aýtsam näme? Aýtsam bütün keseýabym. Sakar şägen asyl bütün dinimiziň düşmany bir şo ýatangat mollum şahyrsym. Kim diýer adyny? Ey ata köpek diýdimi? Ene köpek diýdimi? Bizlere şonuň adyny tutup oturmagan farz däl. Baş tutsumok ene tüýlen berle diýip galap baý boşdy. Yine birem dörep gelýär. Olam oňul doňuz boljak däl diýip güýç baýsyny ýetirdi. Yumuş buyurlayan ýatanışlar bir-birleriniň ýüzlerini seredişdiler. Garşu tanaýamagy eşdiýän barmy şoňar biri. Baý şo ýekesiniň seňrigine kakyp bersek bolýarmy? Ýok diýip güýç baý tapsyzyna garamazdan ýerine goşup gipledi. Üçüncüsü kim bolýar? O da mollasymyk. O da aňyrman uleşekden öwrenen kizji geçşek. Sen güýçan ter sabrak gipledi. Hala baý insanyň ýüzüne nära diýarlarly. Özüňem ýaragy tutuş owaň, gatgaryň maşgalaň ýoguna köýüp ötägdir ýaly. Bu mahal hemişekiň zamanasy däl. Şonu ýadyňdan çykarma. Bolmany näme hemişeligiň zamanasy. Ine dälim ekenne. Şonu näme? Şonu diňe şuurun üçin seni sibirde şüýredip bilýär olar. Olar men şunu ýemüşýärler. Sibirde. Düşdüňmi? Diýip güýç baý süýümdir ortaky barmagynyň arasyndan başym marman soňlady. Halap baý indini köşeşdirmeligini, özünem seňrigine kakmak meselesinde mümkin gadar ýörgüleri, kerekleri ýaýtdy. Aýly moldan köprek gürletmeligini aýny wagtyna duýdy.
Hus şonuň süýnem köpek mergenlerden ýetişip gelýän üçünji Mäjit agdalyp. Ogly bir zatlar diýmek surany ol gözlerini aýyrgança alardyp, bu da onu şu giýje, öňde soňra dil ýarmaýar etdi. Güýşan, mollaga terhap bolmaly diýenme siz dogry düşünüň. Ey diýmegim men gorkakluk däl. Anga biýitler maňa aňyr ýanymda düşünip oturandyrlar. Hala bay hyýrsyz ne tanışlary ümläp agyrdy, öz diýenini diýip mahalat taýyklatdy. Men aýşak bolýandadım. Olar häzir köplürek. Bir garny az, bir garny dok ähli ara sarmak. Üçnüksiz häzir şolaň tarapynda. Olaryň arkasynda häzir kanun, hökümet bar. Şiir peleň bar. Näme? Kim şo şiir peleň diýip güýswaşyn dedi. Şiir peleň bolşewik. Olaň arkasynda şo şiir peleň bar. Bolşewik peleň diýip eşitmänik. Eşitmeden eşiterdiň. Şiir peleň kuwasyrak gördüň. Olaň arkasynda Leylin mi? On näçe? Leylin kim? Leylin kim? Maňa wartyetde açdygy ýölüp giden bir ýeriniň adyny tutýasyňlar. Güýşan, injigimdir howlukmy? Odary düşünüş. Leylin ölünok, Leylin diýeri. Häzir diňe wartyetde de ähli ýerde Leylin bar. Aşgabatda da, marda da. Akbaýda da takarşaga da ketýärdi da. Hatda biziň şu Hirynymyzda da Leylin bar. Gelip ýör. Belki aramızda da vardır. O da mümkün. Leylin valla ähli ýerde bolup biler, inim şuňa inanay. Güýçbay salym dodugyny mümkinledip, şöwre oturandan ýene söz goşdy. Olarda şiir peleň bolsa bizde zat bar, baýlyk bar, pul bar. Ene bular ýalaky. Garadan gaýtma türkmen oglanlary bar, güýç bar. Sen güýjüň inim inni hiç düşündünmü? Bile häzir ähli zatdan beter jebislik, üçgärlik hile gerek. Güýç, hiç diýip kakanyň aýdanyny gaýtyrap goýurmak uzak wagtlap şäherde birden ata köpegiň 10-12 ýyllykda harazda içilen içkiler, şekerin neşer ýararly kellesi gulap duran bodagyny tiklendirip gitdi. Gözleri möllep durandan göwnüdir. Kalgyna ýaňlandy. Emma halap baýyň güýjüň hiç diýip terim tapar soq turup ýanjap aýtmaly. Bu da onu tıkrara yer goýmady. Güýç kakasynyň ýüze ýaltyrlap seredenini ol duýman galdy. Nähir bolaýdy aýby? Nädip beýle boldy? Näme üçin kakam hoş sözleri talabaryň sözlerini gaýtalýar? Näme üçin? Näme üçin şeýle suny bilen şunyň ýaly kaýgyly aýgytly günlerde gaýtalýar? Nämeden, näme üçin? Bodagyň maý birdenem o sözleriň syn bolaýmagynyň, kakasynyň güýç kakasy bilen dawatynyň ahyrky netijesiniň şoňa syrgy aýmagynyň mümkinligi barada pikirlendi. Dogrudanam syn bolaýarmy şo sözler? Şoňa diýelim ýahly mesele. Şeýledir, gumansyz şeýledir. Ýogsa hele berdad üçin miýetini gyzdyrmaýan kakam beýlip janykmaz ahyry. Dünýäniň ähli gyzygyny, baýlygyny, özüniň çaýçym salymlyk saglygyny, rahatlygyny ýertirýän güýç kakam bile. Ýalňyz agasy bilen ýaka tutuşjak bolmaz ahyry. Ata köpek güýçwaýyny hiç waýdyny ýürür ýal gaty öpdüm. Uruşjak bolupdym. Emma o sözini öz kakam arkaýyna gygyryp otyr. Güýç kakamyň dogry ýüzüne aýdyp otyr. Aga ýene senini hiç diýip otyr, ýeýho. Ne tanışlaryň ozalam hyýrsyz ýüzlerini ýerlikse ýanka hassa näýele tutmaklary. Ýumuşa eşitmäge sanmaklary bilen dawa gaýtyldy. Any cümleler geçildi. Emma seňrigine kakmak söz ortasyonyna güýçwaý ýene oturup bilmedi. Ýöne seňrigine kakmak sipaň sermeň edin diýdigimiz däl, şonan bilip goýuň. Agam, sipaň sermeň etdirjek bolsaň gaýraky jep bar ýeke gozaga aýt. Oňa şolar ýokdy. Bilen sipaň sermeňimiz diňe pyh ödem açyk. Barçy dakkally. Hyýrsyzyň sag ýerine kekirdegine goýup sipap goýbermegini. Aýrym oğlu töwrüni ýaltyrlap gozunjap pedildirildi. Şo bolýar.
Bizim diýärimiz şo. Ne tanışlan bir tutuş içerisini kılharladık. Güýç baýyň dem almasyny hasam kıyınlaştıran şiliminden şungur sordu. Halap baýyň güzel etdi. Baýym şunu da ondan açan girişmeli. Näçe tiýdiňiz urda şonça gowy. Degişde adamlar ýem şow ýaýradyp görünürler. Olan gonzuny inni gorguýlyp urapdyr. Galama siziň bilen. Ýok, senin bitmeli adam var, muzy. Ya inim baýagyň muz gaýgyranyny gördüňmi? Ýok, ente göremdi. Görmeseňiz inşallah görmersiňiz. Mektebi nemedemizde oňarypdyň. Halap baýgyň hoşgüllü. Ştaparam siz oňarsaňyz meni görürüm. Muzy Hudaý ýatlap diliňizin kepläri. Güýç baýam haşyllap goşdy. Elime gönüme şo genezdir alaň. Üçünden diýenlersaňyz meňem şeýtelim üstüne. Ne tanışlar hoşda diýip ala taparda bolup içeriniň dymyljak tozanyny ördüp ýerlerini aldylar. Ora gidende ikinji ýahyetli. Başga tawşyryklar görünýär başlandy. Halapdyr güýç baý. Aýrym ola tarapyn oturanlary alaýtada tebiplere jikmejik tawşyryklar berildi. Gelişler ýardamçy oturan tebipler weketlere razy bolup başatan oňlarym şu günden şeýle. Köpek mergenderiň iýiren saranyna ýagşyryp berdiňe, ýamany etmeligi barady. Gaýtalap. Sakardylar. Häzirki maslahaty çagyrylmadyk. Goýy gurtumdaky beýlik tebipleri ediljek haýyşlar, beriljek aklyklar ýeke kaldylar. Maslahat tamamlananyna daň ýeri sydylyp ulatdy. Bazarda emgenmez, sülükdey muthordurul ýöýün galp baýlykdan gömenden gorkun. Atyköpek meşhur mar bazarına tüýüz gyzan mahal bardy. Bazardy. Agyr mehelläniň barha dartylýan gowry artýan hereketi, gürüýän dykmaşygy, harytlaryň köplügi, dürlügi her kimem özüne belli edýärdi. Eýsende bolsa, bu bazar diňe harytlar mal toplayan bazar bolman, murgap sülüwetiniň bagyşdyr hadanlarynyň, gürrüňçi kyssaçylaryň amjygynyň ýan bazardy. Bu bazarda ady küllü türkmen topragyna ýaýran, heley bagyşynyň iýiň kerekli diýen tezi ýanlanıpdy. Giden merekani şükür bagyşynyň dutarynyň şirin owazy meýmir edipdi. Bir ýerde şu günlerim bazar bagyş sadanlasy gülkü gürrüňse geçmezdi. Atyköpegem her bazarda diýen ýaly ýolborsly çaýhanasyna kör molla şahirdir, meşhur bagyşlaryny ýeşidip, saat töküp edişip, halka hedil berişip oturýanlyklaryny ýeşidip, şu gün ýörüte getdi. Atyköpek bazar bir setde hynlap duruşuna onuň başly baratlygyna, şol wagtda öz bolşy tertibine, adamlaryna, olaň akymyna pesleýän beýgelýän denderesine geň galdy. Walla munşa bazar şeýleň hemmede bir matlaply. Bir pygyrla diýerler. Edem olaň näçe sünsi, näçe ýalançyka. Näçerek jugrup garka. Jellaplar, keypine şerikler, araduran mutorlar köpmüka almyka. Edem dağdyny ogurlatmagy ýetişen anky usullar näçek. Atyköpek eýnäki saklanjy horjuny akşamda öz sorularyny özgen garp ýylgyrdy. Sen şu atlaň hasapdanymy diýdi. Näçe urundan näme? Sen diýişiň. Sen özüňe bek bol, Atyköpek, özüňe. Ýyl başyny sarar. Onyansa ýaşy orta urupdynym agy beren bir ayal aglamjylap geldi de galmagalla urady. Waq ýaşlaryny ýanyna göwersin seniň. Ömüdüme ýatjak ýeriň gazygan demir teken bolsun. Allahym alanda atlaň ömrüň gyrksyn. Garaklaň gapsyn, tünöňi tepdek edetsin. Göýüňde dikler oturasyň Allahym. Allah zar men ýaly ýek oturuna kahsederiň üçin ömrüňde ýagşyryp gözüni görmesinne. Hudaý jan baran ýeriň aýdaýda durup saklyny görür. Kimiň başyndan beýdip ahyrda mana sowurýasyň näme boldy diýip garganyşlar allan çyzgyryn Atyköpek aýaly habar gatdy. Wagtçan jigi men bir ýek oturun guruladım. Adamym bir mahal baýlary ýokladylar. Şolara gel şumal käýin ýermiň. Ýokly, ýapýan iki sany ýer ýutmuş horjunma urlady. İçinde 400 manatlyk zat bady. Kaktylar da gaçyp gitdiler Hudaýyny tapmışlar.
Kim kalktı, ne edip kalktı? Ne edip kalkanı ne bilencigi? Sen bir içim yakma ağrı. Cüvlüklarda kalktırada dem ziyat olurlar. Vah hey. Ata köpek ayağının sağ elini, sağ eğrinin üstüne götürüp duruşunu görüp, onu köşeştirmek koyunup görmek istedi. Daydı. Elini bir aşağı koyu bir ahır ya, ağırlama elin. Özünü dürse, niride ne hile edip alırlar horzununu. Şu cüvlüğü görsen tanar mı? Ayağıl ata köpeğin son soğularını eşitmedi. Ol, elin koyuverdi yerinden son, sağ elini anka tanka vurdu, lan başak çöktü. Vay. Elimde götürüp görün matalıda düğün çoğumum alıptırlar. Ata biçare ayağının yağdığına güleceğinem, kıyranacağinem. Ne mi dir alatan, degeceğinem bilmedi. Yüzünü mar bağdarına taraf ögrünü kem görmedi. Dürlü tarafı akkayan ve erakayanın bir-birlerinin tüy konuşup, yalaşıp, iysanışıp duran mal karaların derdinden demin arkayın arayarlayarlı. Şep tarafı arayan bağdarsıdan soğullum etsen. Tağdan geliyen eğini bilen kakkiyadı. Karışlaş geliyenden soğulsan, başka bir yengselden tüzüp gidiyordu. Gara atı köpeğin horzununu eli bilen berip saklap, hoğulup mandahedem destemlep deniyali uması işiyedi. Onun yansada kimdir bir yerinin yeri duydansız yerledi, atı köpeğin saz yüzüne ima ile giyirdi. Atam onu bağda baktı, yat eli cüvütünün daşından düğürlep tuttu da gata uğradı. Şatarda barka berip kıstı. Maňa üçüncü eli verecek bolýan sagy kişi kim ay? El bersen diýip, o horjunyň bir taýyny goltugynyň aşagyna alyp, iki elinden birikdirdi de, ýat eli gysmagan beter dowam etdirdi. Sen saky hemde kagız bilen galam alyp, meni kösenräjeksin göri, hany göreli. O ýörep başyna hem eli gysdy hem gülümsirep elin eýesine egni aşyrt etdi. Sariýaga şepik soğuran eliniň agarsyna bir wada dözdü, emma uzaksydymady. Üstesine töwerekdäki bağdarsylanyň gopunyň kowyny şalyp basdy. Oňurdyň giňişini usattyrma. Berip tut, jüwrükdir. Düýük etmeder, taptyrmada milisiýa tapşyr. Elini şatyrdadyp, owradyp barýan garaýagy agajat piýadanyň. Taptyrmajagyny gözetenden owur ýalvarmaga başlady. Aga göýberäýsene, aga göýberäýsene. Odala men saňa aga der. Ata. Goýbermejegimem sannyp, ata köpek eli goýbermege beýle dursun. Gaýta inni toglap gasa vurady. Toglady gasty hem ogrynyň ýüzüne gülümsirep işini ýakdy. Ahyrda Sariýagy ogrynyň çydamy tükenilmäge şemeli üzerinde başlady. Way elim, jana goýber. Gaýdyp beýle pohmy, way goýber ey. Way gatygasma agamjan, elimiň goýoňy bar. Näme? Gatygasma diýen şo elimiň goýoňy bar. Eliň goýoňy bolsa men jübimi näme? Moğollu garaň dermany läbi düretdiňmi? Diýmäýin diýsem. Şahyryň sözüne goly ortumdagy bağdarslara gülüşdiler. Emma ata köpek düzmän eri gowjatdy da taptyrmady. Her ki eňräp duran aýaryň perişan hali ýadyna düşüp, gaýta onuň ýüzüne barka garaply alarly. Näwelli uğurdaky aryny Sariýagydan çykyraýsam diýdi. Men seni ýagşydan aýan. Sen gowy ýeriň abreli ene atan sagaty bolmaly. Sen kakaň diýerjek görýän ogly dogrymy? Öňgüm şäheriň sinnäk köçäniň edil gyrasyndadyr. Tanýan ekenimmi? Ödünni ederdedip barýanyň diýen gabat gelip duransaň, oglanyň baady utornukly gowşady. Way agamjan, ýankaýdanlarym dogrymy sarjy? Way dogry gol aga, ýöne goýbersene. Aga galy ömrüme goýberjekdi. Asyl goýberjekdi. Görýäň bütün baadar goýberme. Taptyrma diýip goýberýär. Sen şeýle sylagyň sagaty bolubam. Asyl gözden neşip gidipsiň. Gör adamlaryň seriýallardan ýanyşyny. Eşitdiňmi ýanky diýenlerini olaň? Agam, diýeni näme goýberäýsene? Olar mudamada goýgyrşyp oturýarlar ahyry. Adam ýöne ýere goýgyrmaz. Sen zagat inni tapmarsyň. Horzun tapsaň goýbermek mümkin, ýöne aýgonna da berliler. Sen häziriň özünden milisiýa gidip horzun tapdyrjak. Way aga, o nähili horzun, mena ýeňiňdäkiden başga horzun görenmek. Ata köpek gaşlaryny tapyşdyryp, sesini bartlandyryp, şuna bermedi gahalarını, çakırdı. Etene nälet görmediňmi her horzuny? Görmediňmi? Ha, görmediňmi diýen. Her gapdyňdaky şypana bilen urulaýaryň elinden alyp gaçan horzunyňy görmediňmi? Diňe horzun näl? Matal duňşuňam alypsyňyz. Way duňşuga bilemdi. Bilmeseň ene, milisiýede görersiňem bilersiňem. Ýa horzunymam elinden zordan ýetip aldım diýsem, bay saýrarsyň.
Oyağa milisiýalar ýaryn sözüden halanoklar ahyry. Başwa taala mazarran şuwa taalalar. Onyança töwrükden ýene gıýgyryşyp salyberdiler. Wagt ineyim ulak yakalaşman tawşyrsana tawşyrmaly ýerine. Eda jegimde. Milisiýa akyndan çykýa bularyň. Tapar haw, hani gel uzaga tüketmäni arabaňda milisiýa eltip gaýdalyp, ata köpek howa aýgyran boldy. Arabaňda milisiýa sözlerini eşitip ogry gözlerini petirip özüni ýere goýberdi. Way, jana agam getireýin. Hemen alam ok tanışmaly ýöne tap getireýin, horzunyň getireýin ýöne milisiýa diýme. Ostlowdy tötäniň şowuna düşen işe ata köpek hem begenli hem haýran galdy. Ol ogryny ýydyp haýdan hay her ki eňräp ýörün aýal tapdy. Öňküje oturun ýerine yarım ýaşyl oturun aýal saryýagy görünen. Way tapdym ogry şäherini. Ýanyna şüýenmadi. Tanadym bildim diýip gıýkyrlyklap ýaňadan gargynyp haýbat atyp başlady. Emma ata köpek horzunyň gitmänligini, häzir getirecekdigini aýdyp ony gözeşdirdi. Soň bolsa ogry bile girip, "Esti salym eglenip, nireden horzun alyp geldi." Ýetigini tapan aýal ata köpege tükönüksiz alkyşlar aýdyp, bolan soň onuň ýüzüne çiňerli. "Janym, özüň ýagşy ýigide keniň göle kim bolarsyň, nireli bolarsyň?" "Men keteýapdym daýda" diýip ata köpek gelberdi. "He, ýeşidýän, keteýapdy diýip özüňe kim diýerler?" "Ata köpek diýerler." Aýal asalym oýurgunyp durdy. Öz uğruna diýen ýaly gepläp, soň saryýagy oğlanyň ýüzüne dikanlady. "Ata köpek, ata köpek. Täzin tirek duşýan adyň bar eken. Ýatdan çykarýarlar. Seneme ballym, ýagşy ýerli janym ýaly. Sarmaňyza da dekeniň göli." "Sarmaňyza da näbelli aýalyň bu garaşylmady koşamaýlygyny utanjyny, müddejigini ýa-da ýalbarjagyny bilmedi. Ýöne ol aýalyň ýüreginiň garaýagy piýadan kawra ýumşagrakdygyny, rehimliräkdigini, dözümsizräkdigini duýdy. Aýallar bir erkekleriň ýüregi dogurdanam tapawutly bolaýmasyn diýip işini ýepletdi. Sowalyna jogap agtarýany ýaly birde ata köpegiň birde aýalyň ýüzüne herip aşap bakdy. "Ballym, indi beýtmegen bolýarmy? Owurluk adama gelişýän zat däldir. Ol aňsyz haýwanyň işidir. Indi kele beýtmegen bolýarmy? Halyny ýetmenni ballym. Bol hani kösendirin adamyňa söz berdiip ata köpegem oglany ýene ýasama dödüm bilen gysady. Sarmaňa dodaklaryny da ordan gymyrlatdy. Ana indi ýetmenni diýip aýal horzuny tapylanyka barabarrak beýançlygy girdi. "Ana sen bilen söz berdi. Ata köpekçi gel bu köşew goýbereli. He, ýetide kakal garaşyp oturundyr. Ýaňa düýülmäge sözüm berdi bi ballym." Ata köpegem ýeşilin netigatlaryny aýdyp, öz gyzyl mugallimlik edip tälerini olup, oglany şäher tarap uzatdy. Aýarly goşlaşyp ýüzüni ýene bazara tarap öwürdi. Ol bazaryň ustalarynyň oturýan böwürine baryp, badabat aýaly altynjy jemaryň sargydyny bitirdi. Hatar ura oturan satygyçylaryň birinden taýlanty erekleň birini aldy. Horzunyň gözüne saldy. Şoma garam adyny tutup gaýrylmagy ata köpek durun ýerine kökerdi. Ses ýeren tarafa gaňyrlandy boldy. O buduşy bekwidiň aýalyny kazanklap gelýänini gördü. Wagtyna duşaýdyň ay şahir. "Heýwanym, sygyr edineli. Gaýmak gören bakaýyn diýip, gulak etimi uradan soň bazara çykaýdyk göli. Sen bilýänsiň ay kimden mal tanamakda galykdan ýörtme. Sygyryň göläniň şahyna ýerläp gören näme? Bir Nur Sultan baý menden emmeter. Mollam sen her deýilli mal halyň işinde bolandyň. Dur haw diýip ata köpek dostunyň sözüni berip gülüşdirmäge durdy. "Mal halyň işinde bolanmak. Menem sen ýaly ilki ene goýnundan soňam wa uduruldum." "Ya atam düşün aýdana. Ýöne şu taýda bir ýogura sygyr bar göli tügdäleşip bersene." Ata köpek bekwidiň haýyna mysaýyl berdi. "Ýer ata köpek nire mal tanamak, mal tügdäleşmek nire. Tügdäleşmek barada gurrumam ýok göri. Onuň mal bazaryny ikinji ýa üçünji görüşi bolsa olmazmy? Eýsem dogrusu geregini artdyrmagy, özüm oglanyk dosty bekwiýdi üçin geregini artdyrmak üçin bilmedi. Ol öwgüli sygyryň ýanyna bardy. Eýsini görünmädini tanap dilini ýaşyryn diýişledi. Sygyr ýeri ady tutuş etrapda belli mal jellaby ata ýalamady. Ata köpek olal telim berdi da onuň amakly tarapy tarypyny eşitdi. Ata ýalama hemişe bazara äli kişiden öňülti gelip, görüklere, fiinrak mallary amatlalardy da gydan bazarda da öwüp näbiletlere esli peýdasyna atardy. Ene häzirim onuň şaňy dedi bütün töweregiň unturjekdi.
Ýaşy mal aljaklyn gel haw. Tohum mal aljaklyn gel. Men bu janawer minni doktormaz. Munuň ýuwaşlygy diýjekmi, süýtlügi diýjekmi? Süýdüniň köplügi, ýagyrlygy diýjekmi? Şaga barsa da sagdyryp duranlygy diýjekmi? Ýöňüni oklan söpüňi ýalmap duranlygy diýjekmi? Haýyrlylygy, häsiýetliligi diýjekmi? Garasaýp biz janawerim sygyr däli duran bir gözle çeşme. Walla, Mowlanyny dawy gurban bolugymyň näme diýip Mowlanyny adam dili ýaly düşünip oturmaly. Wagt biz muny satmaga dödem dogam göli. Alman näçekler yer urdan yer uru bar. Pul gerek toy etmeli. Seni hem şunu aldyp dursaň ömür boýy ökünüp etmeli bolarsyň. Şonu açyk aýdaýyn. Gel, durmada ur fewdany. Gel amatly bereýin haw. Menem bolup gel. Bol ýeňe senem aýt. Ýaşlykdaşyňa ýaşy mal aljak bolsaň beýdip ýaşmaň şeýnap durma. Behbit ata ýalamanyň sözlerini zadylyny dönüp şahyryň ýüzüne seredip uludan ýuwdundy. Emma kömege şahyryň ýurlaşynyň gelgirip arkaýyn durmagy onu saklady. Jellabyň eline el ýetirtmedi. Söwdeger peýdakeşiň näbiletler sürkeme üçin tapýan gurulmaryny bilmeýän maň ýup arsa çykarysyny çykaryp bilişini ata köpegiň gülkü tutdy hem mutala hatlandy. Hatta hayranam galdy. İçinden ansabın ýuwdanyň etmeýünsi gepläşini, el oňurup öwäşini, el bejeräşini diýdi. Behbit ikirins zadylanyp alaýylla atam şunu. Maly gurban nälerli diýip aýalynyň ümüne görä horjunnyň pullu gözüne ýerini ýetirende bolsa, goşaryny şappa tutdy da çekdi. Kan howluk men tek sabr etdi. Soňol ýowuly seberiň has golyny bar daşyna aýlandy. Egilip garnyň aşaklaryna, emjeklerine syn etdi. Hem üçin öýde ýylgyrdy. Ata ýalama, "Enem sen aljakmy? Gel sen bolsaň bereýin şonu." Han ural söwdän dip şak bagyny galgadanda bolsa, onuň ýüzüne çiňerlidi. "Alajak göle söwür näde dogry uýam kän" diýen dip şuna berimde gepledi. "Näde dogry därler? Ahyl näde dogry därler? Men bu söwürüm mallal baýlyk. Muň ýene-sadagy baý-baýo, ana haýyny beýem duranja atdas alazyk sabret. Söwürüň duranja bolda hani özüňem beýlekde bolsalamdyr. Sen laly söwür. Ýöne gaty ýalňyş öýäsiň. Sen asyl malumän başaraň yok. Söwür malyny hergiz beýlip howaýa ömürlänler. Alaýsa-da munyň ýaly näbile söwürüňi. Dur sen diňle. Men ýuwup berýän söwürüňi. Diňle. Malyň içinde söwürden dik düşdüsi bolmaz. Hergiz bolmaz. Hemeşe 4 sancak aýagynyň üstündedir. Ne kemer, ne artdyrar. O bir. Onsoňam asyl nämetini öýäsiň muny? Görjegiň näme beýle malyň? Ýazgyr kim bolmasa, güýzgyr kim bolmasa, yüň ýükläp bolmasa, yük ýükläp bolmasa, araba goşup bolmasa, sapşyga yaramasa, minip toýýada gidip bolmasa, nämesi bar ondan sygyryň? Berýän 2-3 kädi hütdir göli, şonama gününe beräý hewlim diýip ýalwaryp çekelep bolmaly. Gün barmy ondan? Näme üçin her gün bermeli hüýdüni öýde getirip beräýän ok? Hüýd para peşkeşde ahyry. Yeşirenje tüýdüni we Hasan görseň çiğ. O atlaryny ýakyp öýüň bişirmeli. Nämetine gonjak beýlen baryň. Diňle atdaş, gedegine ýepläli. Onça pul almagy utanjak däme şeýle mal üçin. Iň belki gerek ýüpünden näme öýdi iýip bilen ok bu janawer. Şonam lägirdip geçden ýa ýatakdaky eşekden almaly. Ýeri, näme ýaratsy ondan beýle maly. Dur men häzir gutorýan. Töwereňe ýaltaklama. Bu zatlaram işle diýsen, şundan gulundy haýwanyň öýköýün. Ana näme okmy? Ýanyna barsaň seni tanamasa, aýal bol erkek bol derrew hoş eden olur. O tim berseňem taňry ýalkasyna derek göwün ýetmeýän ýaly. Meder. Golelaşdyň, ary köýüp ýatan ýaly guyrugy bilen ýüzüňe gözüňe şaglar. Sen bir ýowul sygyryňa asyýmagan marulmagy mümkin. Iň yaramaz ýerem. Aşyny aýan aşa ýeter, doňy aýan toýa diýilýän asyl bilmez. Birin dadyň ömür haty şeýt saklamaz. Agdyny atardy, güne ýetirmärim tede öwürüp taşlar. Beren ökünürdiň. Üstüne şojaga tedeginem saňara wa görmez. Bahirlik edip ýa üstünde ýatar, ýa-da baskylar. Saňa berenden syňyryny sarany mün paýgo görjek. Sygyr maly atdaşym şeýle malydyr. Muny ýuwjak golp adara alman, şeýdip bolsun aýtmalydyr. Behbitsan, sen näme akylyňa şeýle maly aşyk bolýasyň? Ýörsaňa maly baş ýerden gözläli. Ata köpek behbitdir, onuň aýagyny ýetirkep, ýowuly sygyryň ýanyny saýlanany,
Töwrekdäki adamlar işlerini tutup gülýärdi. Ata ýalama bolsa birde sığırna, birde kızılgyran gülýän bäreke, birde bolsa öýünden daşlaşyp bazarça tirine goşulyp barýan niýatan garaýaga seredip, günnüden güni ýyldyrym ýal doňup durdy. Ata köpek owadoşlar bilen mal bazarynyň iň şetki künjegine bardy. Uzak egilenmänem göreli sığırın söwdäsini etdiler. Onuň owadoşlaryny bazardan çykaryp uğranam şol görün, birden ka öňünde yerden dömen ýar bolup balyk satýangy gördü. 13-14 ýaşlaryndaky oglanyň ellerindäki kime balyk bar düzülgüdi. Garış boyu, garış ýarym ulluğundaky teňe baryklar öýle sanyp, sala ışraýan kış gününiň şöýletine logurdaşýardylar. Tutulanna kän wagt geçmedik bolmaga şemer olaryň käbiri atanyň göwüni bolmady kenidem gymylýardy, urunýardy. Birdenem ata köpegiň gözi oglanyň şep ýerindäki dödemiň iň ýokaryndaky äpet galgyl teňe barga düşdi. Ýeňjim şillap gitdi. Ädim urmasyny togtadyp, "Allah jandyram, nätene toraýdy?" Gözüme görünýärmi diýip içini gepletdi. "Tanyş teňgelebi? Maňa dil beren. Suwbede u bagşydan teňge salynda şabar." Galgyl teňgäniň äňinden girip, agzyndan çykan postly tiyemden sapçak bolup urunmagy ata köpegiň huşyny başyndan sürdi. Gözleri garankyran ýaly, ýüregi sanjyp urýan ýaly boldy. Ol bir atlary duýmaýan, gümanam etmeýän balyk şowlaryň ýüzüne nägile alardy. "Hey, balyklaryň öldürýärsiň ahyryn. Agam aljakmy? Haýdy dümini? Her haýdyny onundan ýaňy tutulan ödüm 3 manat berseň bolýar." "Ýok, aljak däl ýöre" diýip ata köpek äpet kızgyl teňgeden gözlerini aýyrman durşuny öz uğruna diýýär gepledi. "Ey, uğra aljak däl." Kamala balıklar yerine tutulup barýan ýar allyn şiýet bolup ýerine herkdi. "Agam malyň, ýaňyda tutulan balyk ahry. Ýene hem besem janyny" diýip balyk suwulun kimdir batly dilkelep goýberine balyklar himiň daşyna başly barat pyrlandylar. Ondan sonra äpet kızgyl teňgäniň äňinden göz ýaşy bolup gan çykdy. Gan kümüş teňgeleriň üstünden uzyp söze sarkyp, iň tezje tiýi emele getirdi. Ata köpek muny görüp balykça topulanan duýmandy. "Päý, äteňe nälet? Näde ýatyň ahyry jana göri? Näde ýatyň?" "Agam muny hem bilen janyny sowgan bolsa ýaňyjy hojer ýadan tutdy." Ata sen meni ýok bardy da galgyl teňgän siýimden ema bir sypyrdy. Balyk atanyň aýatyny agzyny ýaňylaryny kiýinden açyp soňky demlerini urundy. Onuň bu göz gyýyny, ýüregiň gyýyjy hali aty üçin aman dileýän, dally isleýän ýaly öldü. Şahir haydan hayjüsünden gök 3 manatly çykaryp oglanyň ýerine tutdy da bazaryň ýokary çetinden akýan derýa tarapy gady. Ol derýanyň ýörüti ýasaran gülöründen ýerine de maýdary, ýerli, dürli reňkdäki şagyldaşlaryň üstüne şildirip akýan bu ýaly suwa balyk goýberdi. Balyk şuňy suwa eten soň ýödün duýşuny ýetgizdi. Ýürüp gidibermäge bir wada mezar tapman ýanyny ýşardy. Ýaňlaryny ýetişbildiginden açyp ýumyp güýçiňledi. Kuwat toplady. Galgyl teňge balygyň usurgap ýatmagy atany juda gynandyrdy. Onuň her gyp şaglygy nireder zymdyýat boldy. Ol ellerini ketip barýan sowuk suwa dokup balyga dikelmäge, özüni tutmagy golty berdi. Ähli ünsüni balyga, onuň ölüm bilen diýdiginiň arasyndaky barlaşyksyz göreşine görüp durup, häzir dünýäni bilmedi. Balygyň tezrek özüni tutmagyny, ýüzüp başlamagyny küýsedi. 5 ýaşyndaky özüni dil gaýdyp beren, gepleden, tehel gamlanan, kıyınçılık usulan alatlarına yadını düşüp kalbini kalktıryan, suwbede u bagş eden balyklar bilen suwda mezarsız yatan balyk deňeşdirdi. Azygarly. Soğuk, daşly güdörde lampa çöküp oturdy. Ýylyň agarky günüň tenine badabat orna uran aýagyny oňly duýmady. Soğuk güdörde teňe balyk amakly esine gelip ýüdüp uraýança atap oturdy. Balyk ýanyň ýatşyndan kem dikelip suň-suňlurak ýerlerine ağırlaşan soň uludan demin alyp ýerinden turdy. Galgyl teňgäniň süýşe ýaly dursuň har köwlenip akýan ýerine ýetip gidenini gören soň bolsa şuňy ýeňden ýar boldy. Gülerden çykyp boldy. Ata köpek eňine bir gözi erekli horjunyň bardygyny şumagal duýup boldy. Altynjy malyň sargat edenine aýdan söýdürini ýatlap ýylgyrdy. Ony ýançada ýolbarsy çaýhana tarapdan ýeştilip uran bagyş tezi ony diňşirgendirdi. "Han geçen gurlunup bazar dükhanımı
köp söwdaları kurdum o senin üstünde. Ata köpek üst başını yeňil ýelpay kakıştyrdy da çaýhana tarap ädimiň batlanyrdy. Özüniň şu mahlasyny gün amykly öýle sanýan sanyrda näme üçin egrenenine geň aldy. Ata söwda etmäge, nirelerdedir egrenmäge däl, ýol bortla gelip tahyry. Şahir dinlemäge, bagyş eşitmäge gelip tahyry. Ol barıp ýol bortla girdi-de gorjunyny arkadyna gillap bir gyrada çökdi. Çaýhananyň içi usursuz ýyldy, hatda gazgynna demekdi. Köwsarlap duran şelimiň tüstügi girin badyňa bu gozuny gyrykdyrýady. Gözleriň awsy diýadi, demelmäň kynlaşdyrýady. Ata köpek şahirdir bagyş dinlemäň hatyryna bejerlere razy idi. Ol 3-4 gaýra gowşokda ardanyp gornaşdy-da tüste ýenidem öwrünişip bilmeýän gözlerini açyp yumup adamra gulak assy. Ondan sonra näme tanış bagyşy aýdymyň sadynyň ahyrky şelpelerini gaýtalap kapdy-da. Gapdan oturan ýerýäki köýnekli, beýli çitmata uşokly. Aýagy gotazly şokoýry ýeginine gowşullan şäkmenini ýelbegi atynan çok gorak sakkally batyl adam öýlendi. Geleň al şahir. Ata köpek gelegini almaly adam badybat tanady. Ol mary takarşagy etraplaryna ady meşhur bolan Körmolly şahirdi. Ata köpek onu gozalan bir toýda görüpdi, goşgularyny dinlepdi. Körmolly şahir geleginde şahy tarpylap, taryplap gutur-guturmaka, bagyşy içiniň daşynyň haýy reňklidigine, taýgyrtmaýan ullukan toýnukly käseden ýygyna korpullatdy. Şu hörpüňe ýene birini alyp ýuwaş şapşyrdy. Körmolly aýdylyş ýaretdi. Hörpüni gowşatman uğry bir ikinji goşgyna geçdi. Men uruşdum, gördüm bir aryny. Zähir ýaman, balygymmat arynyň. Musapirlik basy ýoglap maryny. Zähir ýaman, balygymmat arynyň. Ata köpek Körmollany gözlerini aýyrman, gyrpman ýer syrlýady. Şahiriň batyl gözlerini aşagyrak salyp, kä ýylgyryp, kä ýognos sesini sozup okuýşyň maňlyna batdy. Diňe ata köpegiň därisem, şaýdan şilimden, iýgiçgiden zerrin bütün melekäniň maňlyna batdy. Oturunlar inni çaýkanyşyp, göçkün edip şahiriň her deterine şowgun berdi. Arlary görsem ýüzi sar eken. Baý-baýo. Gaşak görsem ýabyň içi dar eken. Ha, göre. Körmollanyň iki gözem kör eken. Wah, hey. Zähir ýaman, balygymmat arynyň. Dogrudyr. Şahire bagyş edilen şowgun bagyşa da täzeden hyzyp berdi. Ol kellesin dutaryň kölegine tarap ýykyrak barmagy bilen kirişlere kakdy da çekdi. Dutary kıdydyň üstüne galdyryp ýeňegine degirdi. Hey, Kadir Mevlam, haňy uzak ýaş bermeşey, gelgele ýaş bermeşey. Lagyllan gowherden dörli diş bermeşey. Kimdir biriniň özüne gözüni kırpman sere diýänni ata köpegiň süňňi çaýhana gireli berdi diýdi. Diýdi emma aňşyryp bilmeýärdi. Kim bar? Kim sere diýär? Näme üçin sere diýär? Çugdumlaryň garaýyş ýaman bolýar. Ol göze görünmeýän nefterlerini süňňiň iň näzik ýerlerine sokuşdurýardy, ýüregine ýetdi. Bedenini kalşadıp gövren geciledi. O şunsuz gediyor. Edem kim terediyaka? Kim? Ata içerik gudaylarına tanış yüz görmenin ahiri. Ya da çayhananın aňyr düýbünden buruşup çykkandan arasında tanış barmy ka? Kim ka ol? Birdenem atanyň iýini jiglap gitdi. Şahirin gabat garaşdyryna buruşdy. Bodogun bay oňa iki gözünem kırpman dikýärdi. Ol ýeňsek kapydan soň ýürüpdir. Ýüzi gözi symgydyldy. Derşigin tüýrükelleri ýalaňaşdy. Gözleri mäleşip durdy. Ýa-da ayakly şilimiň maýşkök müştegini agdyna sokup ýetişbilirinden burusu diýdi. Kim şilim sorýady. Hem gadymky talabanyna gözlerini kırpman seretmen dowam etdirýärdi. Ata köpek baý oglunyň nazaryny käte buraýlap aýdyn dinleýärdi. Şahir ýerleýärdi. Onuň aňlyjysy bodugun baýyň garaýşyny topulaň abar. Kumar gözler barha hyýrsyzlanýar. Barha sırlaşýar.